19-njy bab. Daňyň ýoň ýanlaryna göründüğü şeýler arlymya, başga bir duýgu sebäplimi garady. Merheme dağı gara basan ýaly gyýgyryp gözlerini açdy. Entek asmanyň ýüzü ýyllardan dogry bolsa-da. Merheme dağı wagtyň daňa golylanlygyny açyk tüýüne seredip sak etdi. Asmanyň äpet gümmüdüniň astyna, öz öýüniň sag böwürini öz boýuna barabar keşäniň üstüne güýlünip ýatan ýaşuly. Juda biýinjilik ýagdaýda eýlesine beýlesine agdarynjyrap, içinin bir zatlar okap birden käde ýerinden turup, gymyllysyz hereketsiz ýagdaýda öz-özüne diň salyp, sähel salym çökediş oturan soň, ýene-de başyny ýasga goýup, ýöne goýulukdy daňa tardy. Şekilje derek öýüdi gojukdy ot ýakyp, giýişki güýdüň çegiregine ýüzi gyrpaklan suwdan tüňşän noldurup oda goýdy. Şekilje ýatan ýerinden gözüniň gyta bilen adamdan sýynlap ýatyrdy. Ýaşulynyň giýjesini biýmada geçirenden, mahal ıňralжырап eýlesine beýlesine agdaryşyna çenni şekilje duýupdy. Diňe bir duýmagam däl. Goja içmekçiýiniň biýmadalygynyň sebäbi hakynda da aýal ýüregi awama bilen oýlanypdy. Ol adam sany garrylygyň da ýetmezçiligiň de beýli ýagdaýa salmanyny akal ýetirýärdi. Ýaşulyny horlayan oğullardy. Şekilje merhemede 3 oğul doğurup bermek bilen, olar çağırykdan çykarmak bilen bir öýdäki etaty borjuny, enilik borjuny berja etdim diýip hataplymak haklydy. Ondan soňky terbiýe aýaryň däl, erkek adamyň işi. Öz içinden kiçi oğullarynyň bir höwürtgeden uçup örüklerini üdüp gitmeklerini her näçe makullamady. Şekilje adamsynyň edenine açysan närazylyk bildirýän aýallaryň hilini däl. Ýöne inenini soňky wagtlarda merheme dağanyň hut ajdar bilen alygy zerarly edýet çekýänini görýärdi. O ýaşulyny gizi ýatyrman biýmada eden dadyňdy. Oğullar barada oýlanmalar dogana gat gowy düşünýärdi. Adamsynyň bir ýeri agyryp haňyl-şaňyl edýän wagty. Şekilje oňa näler el bilen, dil bilen derman ederdi göli. Ýokarky meselede oğlanlaryň kakyny näme kömek edip biljekdigini akal ýetirip bilen okdy. Merheme dağı daşary çykyp esli wagtda ýuguryp gelenne, çaýyň demlenip batyrylyp goýulan ony. El ýulýan mis künnükde bolsa ýyly soňy taýyn edilip goýulan ony gördü. Ha bu oň aýaly gap böwre geçip özüniň gündelik durmuşyna ýetmeli zatlaryny, bitirmeli işlerini berja edip başlapdy. Onu bir ýagdaýda görmek mudamada öýetiniň ýüregine geledip, göwrümlik ýeňeldiýärdi. Häzir gölü mulaýym şekiljeňiň perişde ýaly bolup gojagyň başyna oturmagydy. Ýaşulyň göwünü açyp bilmedi. Ol öz gamgyňlygy üçin utanýan ýaly. Bir ýagdaýy aýalyna bildirmejek bolýan ýaly. Oň ýüzüne dogry tereden bilen okdy. Emma bu gezek şekilje erkekliň meselesine goşulmazlyk däbinden çykma ýüregini duydy. Adamsyň haly teňligi oň bilen ýüzbeýik oturup gepleşmäge onu mejbur etdi. Hesretini içine salyp ýörme kaka diýip şekilje merheme dağı ýerine geçip çuutdurup oturan soň dilaşdy. Indi iş döküşür ýaly menden başga ýakynyň almady. Merheme dağı hayran galan görnüşdi. Gabaklaryny galdyryp aýalyna bakan nazar aýlady. Ýöne hiç zat diýmän ýene aşak bakdy. Gulak goýsaň bir maslahat bar diýip şekilje dowam etdi. Ýaşul ýene hayran galmak bilen başyny galdyrdy. Beýlip aýyply ýaly aşak bak oturmady. İýleşine çyk, oğul raýlan. Başga dady unutdy jan saglygyny dile. Oğullaryňdan hem beýle deýrene oturma. Ozalyna özüň höwürtgelerini uçurup goýberen bolsaň, indi deýrenmede, ökünmedi. Allah badyr, berine şükür et. Oğluň adyny Mürsebay diýip tutýarlar. Merhemet içmekçiň oğlu nire, Mürsebay bolmak nire. Hadyr gören şöyle gelip ýörke, hadrata tataşanlygyna inanmanam bir gör. Akwaýyň özü kapsynyň salamy gelýär. Mürçe ýaly oğlu bolan ata başyny gaty belen tutup biler. Geçelme kakady. Dogry bulaşurak zamana garrylary bolluk ne etjek? Näme bolsa beýgitlisi bolsun. Merheme dağı aýalynyň aýdanlaryna jogap gaýtarmady. Emma gün guşlugylaryň surlaryny, onuň kellesine nähilidir bir hyýal gelenini şekilje duýdy. Daşarda gün ejirip, müçene bilen sakkana timar beren ýaşuly negada bir toý tomaşa gidenine geýýän goňrus telpegini geýip, täzelikde mürşäniň aharlaryny sowgat getiren garmy dowany ýygnatdy. Esine beýli ýagdaýda gören ýaby, bir ýabyny garmy dowanyň birlikde mürşä aýaglyk diýip beripdi. Ahyry gadygyndan boşadylyp seýrana çykaryljakdygyny aňyp kişnedi. Şeýlelikde aýalyna anyk nirä gitşegine maýtman,
Merheme dağı atın atlandy. Öz maslahatynyň alnanyna monşa bolan şekil ejedi. Oň nirä gidiýänini sorap durmady. Megerem öýünden uğranyna ilki haýsy ýere barjakdygyny merheme dağan öýdem anyklamadyk bolardy. Ol bir wada ýabyny öýdi guruna goýberdi. Ýabynyň ýüzi bolsa at gyrlyna tarapdy. Bir haýokdan soň atynyň başyny saga tarap sowdy. Indi ol gara şäge nazarlap barýany meňdeşdi. Bir ýaşlara çenli ýeriň üstüne oturup zyra tutmadyk merhemet içmekçi birdenkä gögüniň galkynyny duydy. Zyra ony şeýnäp urpaklaryň üstüne yel ýaly ýeňillik bilen çykýan dogry hakykatdan ýaşulynyň ruhuny götürýärdi. Men nähek ýere ýollaşdy közenip ýörüp durnaw diýip merheme dağı içini gepletdi. Haýwan janawram insana beýle gortup berip biljek eken o. Şo gidip barmaşy. Günnogordan gulmatara at gaýtarym aralykda uzalyp ýatan ýintidirak bir takyr oň alynan çykdy. Takyra iýinen dersiren atyň aýagy ýeňläp, zylygynyň başyna goýberlenden peýdalanyp ýörgosyna ýazdyrdy. Merheme dağanyň göwnüne bolmasa, çatmagylarynyň şemal ýutup başlan ýaly duýuldy. Başyndan telpeginiň gaçyraýaryn ätiýaz edip, ony maňlyna waka çümürdi. Ýabynyň ýorgulamasyna laýyklykda eýeriň soň bütün göwresine sağlaşlyk herekete getirdi. Arman eýlesine beýlesine garanjaklamagy ýetişmänkä, at ony ýene-de garkalyk ýyly depeleriň üstüne alyp çykdy. Şo ýerde de oňa öýü ýaly ilkinji ýolguç göründi. Ol ýolguçam mürçe bolup çykdy. Kakadynyň bir ýerlerde at üstüne görüp geňirgen mürçe, kakadynyň çene dişine göre gara şägeden gelýän bolmaly. Mumanyň oglunyň akyba bilen gatnaşyk açmagyny ýaşuly öz içinden makullyýady. Mürçäniň şinniki ýeten derejesinde akyba bilen agdarlykda bolmagyň geregi ýok diýip ol pikir edýärdi. Sebäbi akybaýyň özüniň mürçe bilen atnaşmagy meýillidigini şen edýärdi. Ataly ol ýol üstüne tagylgymanyň soraşanlarynyň soň ýol bolsun kaka diýip mürçe soragyň nazaryny at üstüne ýegilerek oňoýsurak oturan ýaşuly dikdi. Nira var ýanymy? Entek özüm bilemok. Şemal zyraýyn diýip çykdym. Oňaryp soň. Ýöne pey wagtyna seýredilýän döwürde elbi diýip mürçe gamystyny elini oýnap duruşyny aýtdy. O diýäniň dogry diýip merheme dağı boýun Her neneňem bolsa, munşa bolanyna görä jürdüniň bir halyny sorap gaýdarym kam diýen. Jürdüne gaga diýip mürçe geňirgenni. Olary öňki ýerini tapmardyň. Gulhan gara şäge göçürip barpdyr. Gara şäge? Hawa diýip mürçe azymtyk gelgirdi. Başlyk bolardy. Men hä düşünýän nälerini diýip merheme dawy hüngürdi. Beş öýle çarwa munşa başlyk näme gerekmiş? Akwaýym başlyk, goçuwhanym başlyk, gulhanym başlyk, ýekidi geçe 9 ýeki. Başlyk gulhan diýip mürçe ýylgyryşy bilen düşünürdi. Ol hemmämiň leçelnigimiz. Ýaňsyra baýdýamyň diýip merheme dağı hemme bir hil geňirgenmek hemem nägilik äheň bilen oglunyň dikarlap bakdy. Ýaňsylamakdan Allah saklasyn diýip mürçe müýnrigi men kakadan seretdi. Özümiz saýladyk ahyry. Ýaňsy ýadyma düşenok. Megerem akwa bilen goçuwhan ýaly göwnüme düwen bolsam, menem 4-nji başlyk bolup bilerdim. Bu ýanda atlardan meňe başym çykanok diýip ýaşuly gurruna meýli bardygyny duýdurmak üçin atyndan düşen toň aýtdy. Şundan soň ataly ol urpak şägäniň üstüne arkaýda oturup gurrunu dowam etdirdiler. Kaka. Bu ýanda atlara birem göz ýetirip durandy etme diýip gamşytyň sapyla şägäniň üstüne atanakçydan mürçe boýun aldy. Ýöne bir zady düşünýän. Ak paçşany öýdemiz ýaly adamyň tagtyndan taýdyrmanyny düşünýän. Eýtem adam därli bir döw gelip onu tagtyny düşüräýdimik, diýip ýaşuly sarwa ýöntemli gurundaşyna öýlendi. Döw bolsa dilini tapmak bordy gölün diýip mürçe gözlerini nirede bir nokta dikdi. Bir haýokdan kakadynyň henidim jogaba garaşýanyny görüp sözüni dowam etdi. Men täzeki paçşanyň özümiz ýaly adam därligini, inlerimiň bolşundan garap çen edýän. Wagul ýerine tutulmagy merheme dagany gozgunmagy mejbur etdi. Ýok. Men olaň owadan örkün ýönlüklerini ýaňyzdamak diýip mürçe sözüniň ýygyny getirdi. Aşybatda därli başarlar goý Petrogradyň ödünne ýaşasynlar. Men olaň öz kelleler bilen oýlanyp, öz diýesi gelýän zatlaryny diýenliklerine mümkinlik edýän kaka. Oý diýmeli zatlaryny olara puta ýa tutdurypdyr diýeli.
Ýöne şol ýen zatlaryna şeýle ıňdarmalyk bilen ynandyrmak kimin elinden gelip bilýär? Men şoňa haýran. Ajdar men ýanymda esdugun bolmadyk bolsa, men o beýle derejege ýeten öýdüp egere pikir etmezdim. Başga bir adama öwürlendigini, Taňrysyny täzelendigini şu gelek gelenini bilip galdym. Taňrysyny diýip merheme dawy howatyr seslen. Hawa diýip Mirşat howukkanlyk gulaýtdy. Oň Taňrysy biz bütün başga. Diýerlerimi özgäniň gapsyna gazykdan boşadyp ogurlap gaýtmanlygymy ýa-da goýunlarymy başga kişiniň agylyny çykaryp sürüp gaýtmanlygymy bilip durkady. Senki halal diýip aýtdyryp bilmedim. Şoňa dili öwürleme diýär edilipdir. Öz başyny sarap bilýän adamlaryň elinäkini alyp, özüni oňurmaýandyry paýlap hem bilen garny dok etjekmişler. Eýsem ajdar muňa talaňçylyk diýen ok. Adalatlyk diýär. Beýle dowra adalatlyk boluruşýan. Näme sen malyňy dawa edýälemmi diýip merheme dawy ýene gozgun süredi. Bugün elimden aljak bolýan ýok. Ýöne ertir ýa-da beýrun aljakdyklaryny geplerini aňmak kynynlar kaka. Men mal mülkümi başga bir ýeriň däl öz süýtdeşlerimiň aljagyny. Der döküp gadaryndarymyň elimden alynmagyny ilk bilen öz dogonlarymyň makullanlygyny ýokuş görýän. Bu kadar gören arata çägäniň üstüne bir keleni otursaň, men ikini maňa garşy öýleşip ýörler. Bolýan işe teret. Pelegiň oýunyna teret kaka. Sen zürdüne gagan halyny sormagy bar ýanýan. Ýöne men salamymy almadyk adam, men kakamyň salamyny birin alyrym ka diýip oýlanyp otururum. Merheme dawy ýörgekden geldi. O näme diýdiň? Salamyň alınmadymy? Alınmady. Diýip mürse başatyp tasdiklady. Wa aleykum ederek başga zatlar diýip öňürdedi. Akyldan ýütgän şundur dawanyny. Akyl gözünü diýip mürse azymtyk gelýärdi. Zamanaň ýeter şemaly oňun başyna aýlandyr. Aýdýana hemme zat biziň garşymyzda. Gapdalan geçen bir kete atyp geçýär. Düýnem takdirine ten berip oturan adamlary bugün kimiň ne edip beýle derejege ýeterine haýlandy galyp başymy ýaýkaýan. Olaryň bolmanyny iýjek bolup oturan aşlaryň agzlarynyň men ýa sen almanyň akyl ýetirejekler ýaly. Ýok, beýle däl. Men goýun itlerim möjege garşy şeýle öýjükdirip bilýän bolsam, onu bir çöle möjek gara salmazdy. Merheme dawy. Deperinden asman inip gelýän ýaly bir ýagdaýa düşdi. Ol öz endiginiň tersine barmaklary bilen şäge nämeler çalmagy başlady. Adatça başga bir ýeriniň şeý diýänini görde zyna atlanardy. Birden kawal başyny galdyrıp mürçäýe döndü. Kişimiziň nirede näme işläp ýörenin habaryň barmy? Onu ýetirlikden kowanlyklar dogrumy ka? Bir wada bir kowupdyr diýen. Ýokarda onuň kowulmagyny näde urtapdyr diýen. Ýödar edip Daşkende de gidip gelipdir diýip eşitdim. Özüne hataşyp bilemok. Ajdary bolsa okuwy beripdirler. Onum görüp bilmedim. Okuwa diýip merheme dagy mürşäniň güýüne çiňerli. Aşşabatdan başga bir ýere ýeripdirlermi? Näme okuwal? Okuwly adamy uly işe götürýärler kaka diýip mürşä jogap berdi. Merheme dagy uludan demin alyp ogulyna gözüne aýlady. Ejildi hemen. Bir seýrek sowal hem de onuň berleşeniň ähäňi. Mürşä bir manyly dälle köp manyly eşdildi. Şoň şuňa mol nazaryny badabat kakadan dikdi. Bu garaýşda kaka, sen bir howar näme üçin berdiň? Yer men ejillänim ekenimde. Şonu maňa hiç edip biljek diýil alatyň barmy diýen sowal bardy. Emma şoň bilen birlikde ol şu sowalyň berilmegi bilen özüniň arkasyndan mydama kömegi taýyn bir howsaryň bardygyny ýakymlyk bilen duýupdy. Hawa, başga bir zat dällediňe duýgudy. Hasardaly aladaly ömründe oğul ata bilen ata oğul bilen iş döküşmäge, pikir alışmagy, hal ýagdaý sormagy wagt tapmaýadylar. İş döküşmäge ha beýle dursun. Mürşe bilen ýüzbeýiz oturup çay içen wagtyda merheme daganyň ýadyny düşenokdy. Ýaşuly mahal bu şeýle edilmegini elbetde küýtüýärdi. Emma oğuldan bir diýen tamaty çykmandan soň öz-özü böwrüni diňläp ýeri. Ýanyna gelip oturup duramda, arma gör diýmekden başga oň hey berip biljek maslahatyň, edip biljek hemayatyň barmy diýip özüne diýenerdi. Ondan merheme dagy mürşäniň ýa-da beýleki oğullarynyň el kömegine mätäç bolaryny pikir etmeýärdi. Ýerkirek wagtlarda ulaglyny hem üçin oňa gysganjyrak ýalyp görünýärdi. Bir ýagdaý bolsa ýaşulynyň özüni
öz baştak tutmak meýilini hasa güýçlendirýärdi. Dogrusyny aýtsaň, Mürşäniň öýüne barmakdan çekinmän durunokdy. Sebäbi onuň göwünne gelişine görä Mürşäniň öýüde bolmasady, geliniň bir ýagdaýdan garaşylmadyk bir netije çykarmagy. Ýagny bir zada meýtäş bolup gelipdir diýip pikir etmek mümkin. Diňe Mürşäniň okuýubyna häsiýetine göz ýetirip başlanyrdyň. Merheme dağı ulu oğlunun öz gözüne getirişinden bütününe başka adam olup yetişenliğini duyup galdy. Uyu ustası Mürşäniň mürşe baýlygy yetişmegi, gojagynyň diň ruhtaýdan garkylmagyna değil. Eýsem insan, ömür, dünýä baradaky oý pikirlerinde özgermegine getirdi. Şekilde Mürşäniň baýlaşmagyny onuň Hydratata tataşanlygy baradaky şen şaky bilen baglanyşdyrýardy. Bu pikiri merheme dağda bütünü inkar eden oktu. Yönü ona bütününü namamdırın oktu. İçmekçi goca bir ýagdaý Allah Taalanyň beren peşkeş hükmünü görýärdi. Onun pikiriçe, Allah Taala gollamasa, bollum etmese, her näçe telekesi bolsaňda, her näçe akylly bolsaňda baý bolmak mümkin näli. Mürşäniň bolsa bu zatlar barada oýlanmagy wagty ýokdy. Oýlanmagy islegem ýokdy. Bir gedek ejek onuň ýanyna Hydrata vardy faşanna ejesiniň näme kaktyryp aýdýanyny duýan Mürşe azam tyrak ýylgyryp. Bilemok welece meňe beýle mutuna baýlyk paýlap ýörän adamy sataşanym ýadyma düşenok diýdi. Oglum, Hydrat özüň ýaly adam bolup göze görnürmüş. Ýöne salamlaşanna başam barmagyny elläp görseň süňsizmiş diýip şekile joňa düşünürdi. Mürşe bir hellem böwrüne diň salyp oturundan soň yine başını kaldırıp kakaryny ejirlemeýän adamyň nazaryndan bakdy-da. Ejirlemekden Hudaý saklasyn diýip her soragy jogap gaýtardy. Emma bu jogap bilen kakaryny bilmeýändigini, onuň sesini çykarman göni özüne garap oturuşyndan aňdy. Ondan şol jogaba gaptarynyň düşünürüşi bilen has giňişden aýtmagy başlady. Dogrusyny aýtsam kaka ejirlik diýilýän zady ýigrenenimi üçin garyplykdan çykdym. Ejirlik guru oňşup ýörümde maňa kömek etjek kişiniň bardygyna gözüm ýeten bolsa, şol ejirligimde gartam galardım. Ýöne men beýle adama gabat gelmedim. Yetimiň agyzy aşa ýetene burnu ganar diýen bir gep bar. Şindiki zamana şu parasatly gepe laýyk gelýär. Ýöne men nämen bar bolsa, şu yetim yetirin haky däl, öz dawyn dermiň haky. O maňa akybaýynky ýa-da goşuganyňky ýa-da ata-babamyzdan galan mut miratam däl. Özüň bilýän kaka. Şeýle bolan üçin Allah Taalanyň göňünde, şerigatyň göňünde, Bolşewikiň göňünde men 70 däme käm diýen. Akybaýyň ýigrenini orf, men gül onu ýigrenmege beýle dursun gaýtam, oň bilen söwde edip aratma saklap ýörün. Ýöne Bolşewik Nikolay Paşaň düzgün ýöresjek däl. O barly adamy halanok. Halamydyk zadyndanam öňde soňda diýinbaň diýer urdugy düşünükli. Merheme dağı oğlunun aýdýanlaryny bar ünsüle diňläp hemde käbir zatlar onuň ýüzünden aňşyrmaga çalışyp özümizden has kelleli. Has merdana bolup ýetişdiň ogul. Galannam Allahyň orsuny diýip içini gepletdi. Şundan soň bir bady ataly oğlun ikisi de dymdy. Merheme dağı kän gurrunlaryň başyny ağırtmakçy diýene, ine büdümaşlyk edere gurrun galmanlygynyň alamaty ýalyp görünýär. Şu aralykda Mürşe kakasynyň bir mahalky beýerçikliginden, dile warlygyndan hemde iň esasy göwürme giňliginden oňul zat galmanlygyny. Ýüregi gyýylmak bilen göz ýetirdi. Ýozam hemme zat tersine bulmaly ýaly. Mürşe baýyň kakady bir ýaşlarda inni hiç zadyň aladasyny etmän, o bir aýlanyp seýrana çykyp, ine häzirki syýaly beslenip, han kimini ýaşamaly ýaly. Emma beýle ýaşamaga nämeňiň ganylygy berýändigini Mürşe bilip durdy. Ýaşulyny horlayan iki ogludy. Dogrusyny aýtsaň, Mürşe şu ýagdaýda Aşgabatda gidipdi. Ol heme aly gözden derek tapmagy, hem ajdary öýle işletmek ýüregini tutdy. Ol kakasy bilen kän bir oturup turmuşmady. Onuň ogullar derary näme hil ýagdaýa düşenini görüp durdy. Ýöne gören, häzir Aşgabatdan gelişine, ol kakasyna ýakymly habar aýdyp biljek däli. Aly barada şol ýönkü gümürtük gurrundan başga derek tap bilmänni. Aly gözi Aşgabatda gören bilen ýokdy. Onuň gaharyna baş alyp bir ýere giden bolmagy ähtimally. Ajdar hakyn aýdyranda bolsa, Mürşe onuň oku iýberlerini eşitip gaýdypdy. Şeýle de ol Aşgabatdan gelişine ýap-ýaňy gara çägede düşlerini, akyba bilenim gurrunyň alışmanyny aýtmakdan haklandy. Merheme dağı göwünne sara-sarandan soň
Her neçikdir ýarpy ýolun ýygyny dolunman, Garaçaga baryp gaýtmak ýüregine dugdy. Ýüregine dugenden soň bolsa, ogly bilen ýygyna dolunman, şeýle karary gelendigini özi monça boldy. Sebäp birinizden Garaçaga merhemi dağanyň öň koturun obasydy. Onuň ömrüniň köp wakalary bu oba bilen baglanşyklydy. İkinciden, Garaçagada şinniki ýaşap ýörenlerem, keteki bir adamlar däldi. Ady bir gawşarlardy. Onun sözünü de gawşarlaryň ýaşulygy Atalyk aganyň hatyrasy merhemi dağanyň kalbynyň şuňlugynda bir ýerde galypdy. Aslyň bir töňgeden bolsa, ondan bütünlüğü üdülüp gitmek asla mümkün näl uğraşamely. Ondan agramy atasy bolmady. Garaçaga Akybaýyň obasy. Gawşarlaryň ýaşulygynyň obasy. Dogry merhemi dağa ketuda hökümünde Aksakal hökümünde Akybaýdan hiç sesel maslahatam soramanly, kömegim soramanly. Onu Akybaý bilen baglanşdyrýan zat içki bir baglanşyk däldi, daşky görnüşiň alamatydy. Ýene de bir zat. Sap adam käçilik nukdaýlaryny garanyňda-da. Merhemi dağanyň ýaşlarynaky adam köýüne owadyşlarynyň köýüne owadyna salamy gelse, gelişmän durjak däldi. Indi ýyl günüň merhemet içmekçi görme görüşe gelipdir diýmen. Mürsebaýyň kakady merhemet dağı görme görüşe gelipdir diýip gürrüň etjekdigini bilýärdi. Galy berdi. Merhemet dağı inni Garaçagadan gaýdan şo ýönkü merhemet dağı däldi. Mürsebaýyň kakady merhemet dağı bolup barýan üçin. Ol özüniň nähir garşylanjakdygy barada pikir edýärdi. Ayal ady howala sormuş diýäri bolun. Bu wagtda köplenç erkeklerim kän bir aýalyň tapawutlanyp duranda bolaýmasa diýip ol için gepdi diýdi. Tanış Garaçagaryň çetiniň giren atly, oba adamlaryň bada-bat gözüni ýyldy. Obanyň gündöwer garasyndaky ýanaşyk öýüň odolky gören öýleri däldi. Täze peýda bolan nugdogursyny oýlunyp barýan ýaşulynyň gulagyna birdenke öz adylan ýalydy. Heskan tarapy gaňrylyp heredenne, öz adyny tutan aýal adamyň derrew agzyna ýaşmak aýlandygyny gördi. Akylly merhemi dağı nämedigini bada-bat aňlady. Onun hakykatdan öz adyny agdan beýişdi. Goňşulukda kän ýyllar ýaşan öýüniň, kerbagyşynyň gyýdy beýişdi. Ýöne onun ýaşanmagynyň sebäbi näme? Oň ýalňy sebäbi bolup biljekdi. Diýmek, beýişiň gulhana çykanlygy dogry bolmaly. O şonuň üçin ýaşanýar sebäbi gulhan hem gara gawşal. Merhemi dağı bolsa, gara gawşaldan ýaşulydy. Gelinler äsirilmeýän adamdan ýaşanmaýarlar. Ýaşanmak, ýaşanylýan adama hurmat goýulmagynyň alamaty hökmünde görülýär. Merhemi dağda bir ýagdaýy hut şeýle kabul etdi. Hem de atynyň zylawyndan çekip beýişe tarap ýüzlenip, amanlykmy diýip sertlendi. Beýiş adatça baş atan ýaly boldy. Onuň balkyrlaýan gözleri merhemi dağa sere diýdi. Näme diýjek bolýanyna didiňe, şo sessiz hidasyz gözlere garap şeňe däýmeden başga ýaş ýokdy. Öý şerler urgunçylyk mudur diýip merhemi dağa ýene sorady. Emma bu sözleri beýiş eşitmäge ýetişmedi. O derrew içeri girdi. Oň ýüzü bilen şol öýden beýişiň özlerle ijaz çykdy. Ýaşuly haltäziň adam tutmanyň odu amanlyk mudur diýip ýüzlendi. Şükür diýip haltäz atly ýoluşa gyýarak bakdy. Merhemi dağı adam tutulmadygyna, geriň düşüberiň diýilmänligine haýran galmagda, garada onu bir hilrak gördü. Tanylmaýan bir kişi bolsa, olynny bir ýagdaýdan soň öýüň duşundan geçibermeli. Emma şeýitmekden ýöň ýene de bir zatlar diýmek gerekdi. Öýüň eýlerini tananyny duýdurmak gerekdi. Ýögsem olaryň başga hili bir pikir etmekleri mümkin. Mürşebaýyň kakasy eýem adam tanamaz ýar bolupdyr diýmekleri mümkin. Şu karada öýleriň beýleksinden jürdüne gaga çykdy da mehmana waka urdy. Haltäziň etmedik müraheden ol gele gelmäş etdi. Asla ol merhemi dağan öz şu gadyrly garşylap, salam herikden soň bir hili geňrek ýylgyrdy, düşber ahir diýip dillenni. Taplarny çykdyr diýip merhemi dağady, oň adym tutup sorady. Jürdüne gaga şo geň ýylgyrmasy bilen, taplar gowy merhemet. Bizden mesin öýü ýykyldyň diýip jogap berdi. Gulhanym sagaman gelip ýörenmedir diýip merhemi dağı gyrma howluk man durşuna sorady. Ba dağdanyndan haltäziň bir durkun saklap bilmän mesemälim eselip agdyny burun toglap başlandygyny ýaşuly ýem duýupdy. Şoňa görä-de Ulhanyň kakasyndan ýöň öz soragyna haltäziň jogap bermegine de geňirgenip durmady. Haltäz ýöne bir hawa ulum sawurgundur diýmedi de. Hawa da
Gulhany minni ýydy ýerlem, tory ýerlem, gerekli ýerlem diýip jogap gaýtardy. Helki mürşäniň aýdan sözleri merhemi dagan ýadyna düşdi. Hawa, haltäç, odar Gulhanyň halyny soramaga gelen okdyň. Merhemet inni bolsa gelýän, sebäbi Gulhan başlyk bolla diýjek bolýar. Bolýar-da sen aýal bolanyň üçin. Aýalyňam pes ýeriniň bolanyň üçin men bu diýeniňi göwüň alyp durmanmyşym da hamana. Ýöne bir Gulhanyň adyndan geplemäň näme akmak heley. O sen kimiň? O sen nämeň? Näme üçin maňa gyýyň pürkýäniň bilýän? Sebäbi men ker bagşyň köýüne dosty. Düýün gün sen men gudam goşowhan diýip agzyny burnuny toglaýadyň. Bugünden Gulhan neresi? Nevsa gyryp seni öýüne salan üçin nämeňe guduraýaň? Nejis heley. Bilip goý. Böýden seniň çykçakdygyny bilen bolsam, men hal beýleden sogulup geçerdim. Bardy ýerde saňa näme hiller bir iýgençlik söz aýtmak gerek bolsa, şo sözi senin nälerine jürdüne gaýtmaly. Sen bolsa Gulhana on kakadyna minnetdar bolup olan gapsyndan gelen adama çaý gaýnatmaly. Ana sen etmelisin. Dil uzyň heley. Ilki başda merheme daga haltäziň aýdan bizaý sözüni sowukkanlyk bilen kabul eden ýalyp görünýärdi. O sözler ýaşulyň madal çetine degdimde etçegen etdi. Ol öýüň içine girip oturmak artyk maşgala etdi. Jürdünüp bilen sagyrga manyk soraşyndan soň ýoluna uramak boldy. Akylyny deper ýetipdir diýilýän Jürdüne gaganyň akyly düzgülerden beter janyp eden tögürlatyna garamazdan merheme daga öýe girip oturmakçy däerligini beýan edip atynyň zylowundan iýdi buranyny oňa Gulhan petepet geldi. Haltäziň tersine ol ýaşulyny güler ýüzüle garşylap gadyry salamlaşdy. Obanyň öýçerden ýagdaýyny soraşdyrdy. Gulhan göz astynyň tyýynlar mehman bir ýyly sözlerden soň bardy ýerli ol şagyrdy bile çay içmäge taýynly. Emma gurrun ähäňi birden ütdi. Akybaya gara şägeden göçük bolup ýör belki siziň hem ýarazdan golunmak netiňiz bardyr diýip Gulhan o diýen ýerlikli bolmadyk bir sowaly berdi. Aňk-taňk bolan merheme dagy bu sowalyň näme üçin berilendigini düşünip bilmedi. Bu obaň içine girip girmäken bir ýylda ýören ýaly boldumly diýip ol içinden pikir etdi. Emma jogaba da jogap bermek gerekdi. Ay ýognym. Ýarazyny taşlap başga bir ýana gider ýaly. Benim o oýdan gören ýamanlygymyz ýok diýip ot paşyk guraýtdy. Akbay nire goşýakmyş. Nirede Sowet häkimiýeti ýok bolsa şo ýere goşýakmyş diýip Gulhan azamtyk gülümsirep jogap gaýtardy da elleri bilen ýaty kemberiniň tokozundan tutup sözüniň eýini ýetirdi. Emma azdar aýtmyşlaýyn. Sowet häkimiýetiniň ýok ýerine gitjek bolsaň, onu diňe o dünýäge däýmek galýar. Merheme dagan kellerini garym gatyn pikirler gaplawaly. Bu gepy tapýan biziň ajdarymyzmy? Diýip o dillerinden duýman galdy. Hawa, siziň ogluňyz, men halipam ajdaryň sözi baýdýanym. Bene, diýip merheme dagy başyny aşağı saldy. Öde ýeter aýdyran gepeken. Hakykatdan hem şeýle diýip Gulhan tasdiklady. O depäň aňry ýüzüne geçeniň bilen rewolusiýadan gaçyp gutuljak miltiň ýok. Şey diýsene. Diýip merheme dagy gurundaşynyň tyýyndaýan ähňi diýipdi. Töwereme köp zat bilýäniň gepi bir başga-da. Şey diýsene. Binne hani Akbay başlyklaryň biri diýip saýlan ýarlykly. Akbayda hile köp diýip Gulhan düşünürdi. Oň näme üçin başlyklyga dazanlygym düşünükli. Men erkimde bolsa, häziriň özünde onuň mal mülküni bar baýlygyny elinden gaňryp alyp garyply paýlardım. Arman bolany. Binne diýip merheme dagy ýene bir hiç tat aňlatmaýan sözler gaýtardy. Şu waň başlyk bolup oturan halyňa. Sen nämeden diýerin ýasyň? Senin elinden gelmeýän zat barmy? Arman Sowet häkimiýeti çenden aşa geçirilmelik edýär ýogsam, diýip ýerli komitetiň başlygy gurundaşyna bakan nazar aýlady. Binne oň bilen oňuşmanlygyňyz o. Görýän göri Gulhan gurundaşyna hiretmän şo bakyp durşuna. Ýeködün ýeresi gümüni çeksin ne görün. Arman o waň ýarpysyna ýygyny düşürüp ýakçyk bolýar diýip öňürdi.
Elbette. Merheme dağı inni gidiverse de boljakdy. Onu ýolun saklayan adam ýokdy. Ýöne näme üçin şu ýerde öýdi üçin oňaýly bolmadyk şu ýagdaýda onu gurrun dowam etmek meýillerdi. Ras, o komitetiniň başlygynyň öz söküp açdymy? Demek düşünmeýän zatlaryň onuň soramak gerek. Bir säbäp bilen ine ýüzbeýiz bolup dursyp bol pikir etdi. Onu ýança gurrun düşünüň özü ýaşula tarapy öwürdi. Sizem şonka barýaňyzmy? Kiminki? Dip merheme dagan özünden sorady. Akwaýyn ka barýaňyzmy? Şeýle bolsa bir zat gaýşy edäjekdim. Säwülen hawa säwülen garaşaga gelipdir. Akwaýyn ka deyip geçtek geçersip merheme dagan aýtsak zadyna garaşýanyny duýdurdy. On ka barsaňyz, Akwaýyn Sowet häkimiýetinden gaçyp gutulup gitjek ýeriň ýokdugyny aýdyn. İkinizdenem. Başga kişilere azar vermesin. Ve bir gaýyş, merheme dağı. Yine bir gaýyşym ma. Gulagym senne gulhan merheme dağı geňirgenni. Gulagym menne bolsa merheme dağı. İl arasynda siziň awraýyňyz bar. İl gün siz sylaýa. Bir ýere gelmeňizi men Sowet häkimiýetiniň bähbidi üçin peýdalanjak bolýan. Akwaýyn gepiňden çykyp bilmeýän hojalyklary özüňizden bilýänsiňiz. Bilmeseňiz, men olan kimlerden aýdyn. Anasy Akwaýyn şory ağlaýanlygyny. Akwaýyn ýygyna düşüp gitmek bilen olan öz ýanlaryna çapýanlyklaryny düşünýär. Biz bu hyzmatyňyzyň gadaryny bileriz. Bu gaýşy merheme daga bir wada näme jogap berjegini bilmän täginni. Gulhan bir ýagdaýa aksakkal ikirjiňle näme diýen manada düşünüp sözüni dowam etdi. Aslında özüm siziň bilen gürleşip bolup ýördüm merheme dağı. Şu aýgytly pursatda siz mürşäň däl, ajdaryň tarapynda bolmaly. Siz garyplykda ýaşadyňyz, innem baýlary däl, garyplary kömek etmeli. Olara goşulmaly. O komitetiniň başlygy bu sözleri aýdýaka merheme dağı gözüni südürek, gurundaşyna syn etmek bilen, oň beýle gepläp bilişine haýran galdy. Şu wagtyň özünde her kim mürşäniň aýdynlyry hakykatyna geldi. Dogurdunmy? Jördenek çopanyň ogly Gulhan beýle gerçekli owadan tözläp bilýän bolsa. Diňe bir akşam garryna näme bilen nädip doýurmalygynyň gamany däli tutuş owaň adamlarynyň aladyny diýen bolsa, onuň mugallimleri gaty güýçli adamlar bolmaly. Men öýe şagyrman ýol üstüne duruşumda Sowet häkimiýetiniň işini etmäge ünleýän bolsa, ondan okudýanlar zadyly bolmaly. Sebäbi gapysynyň agdyna durkan, içeri gir, duzat, çay içdimäge dili ögürilmän, oňa direk wagt nedika edişine syň kyl. Kellesine gör. Ne hili şemal şuulluya, gör ne hili pikirler baslyp ýatyr. Indi men öýüme öý gapymy gapy aýlanyp adamlary Akwaýyn garşyna özükdirmelimişim. Akwaýyn ýygyna düşmäň, Gulhanyň ýygyna düşüň diýmelimişim. Özüme mürşäniň ýanyna göçüp ajdaryň ýanyna ýurt tutmalymyşym. Şey diýsene. Bine. Ýöne gülýän gapdanyna maňa öý tutup berer ýaly ajdaryň öýü berip barmyka? Öýdije günne terede salynyp ölçülüp berilýän adam, kakasyny näme bileklerkä? Onsoňam men näme üçin mürşäniň ýüzüne tüýkürip oň ýanyna gitmeli? Ýüzüne tüýkürýär ýaly o maňa näme ýamanlyk etdi? Berenmeýmedimi? Ak sakal maksat getirdimi? Hawa dowraýdýan, men garyplykda ýaşadym. Ýöne garyplygy gowurnym üçin näle maňlyma ýazylan üçin ýaşadym. Mürşe ölümüne kail olmadı. Garal eýtdi, beýtdi, ýerni uzadan ýerine ýeter ýaly boldy. Elbetde şäher tarapy urunany bilenem ýaradanyň öýüdi bolsun etmedik bolsa baýap bilmezdi. Inni ýetdi üttürükde däli bol elinlikde gün görýän üçin men onu taşlamalymyşymmy? Maňa düşünür ahweti. Siz ýarym aç, ýarym ýalaňyzy gowy görüp, näme üçin garny dok bilen egini bitýän ýigrenýäsiňiz? Eliňizden gelýän bolsa, dünýäni aslyna adalatsyz ýaradan ýadygyryň. Bu näme diýdiňiz bolýar, oğlum? Merheme dağı. İçinden edinşi pikirlerini diline jemläp, gelişirip aýdyp biler mükemmel hawatyr bilen gurundaşyna öýdürdi. Sen inim inni maňa gulagas. Akwaýy onaýt,
Muna etdiydin. Gara düşünen bolsam, men oňa seň edýäniň tilek diýmelimişim. Ýöne menin tek şu wagtda senni maslahat soramadyk kişi. Sen eýit ýa-da beýt dip akyl ýurdun adam däl. Akybaýyň men maslahatyma tamakin näerliginem özüň bilmeli. Bir. Onsoňam Akybaýyň işini diýen adamlary oňa ýerine düşüp gitmedi ýaly etdiýdiň. Bir de men elimden geljek zat däl. Yan kaýdyşym kybap. Ýyly öwüt berer ýar ýylyn artyk akylymyň paýgatymyň ýoklugyny bilýän. Ýyly akyl bermek üçin özüň akylly bolmaly. Biz adamyň gurrugyny diýäs. Ýöne bir sürü dogary isleýän tarapyňa sowmak üçin haýyr tarapynyň barmalygyny bilmeli. Inim. Men ebiriniň gapsynyň baryp, olar öwüt beren bolup otursam. Dinleherler ne ýaşy dinlemen barda içmeň ýamasana ýaşullydyr näçe. Beýdiseler, ýüzüme nemeden ýal bolup gaýdy bermeli bolar. Men hem beýle derejä ýetedim gelen ok. Ulhan, ýaşulyň gurrugyny soňlaryna garaşman, ellerini kemerin tokosyny aýryp bir gerini. Ondan demek Sovet häkimiýetiniň gümüşini bitirmek isläň okda, şeýle dälmi? Şeýle düşünmelimi diýip başyny ýaýkady. Beýle tamam ýokdy. Mürşäniň ýanyna bolmagyň eýýäm ziýan täsir ýetiripdir. Merhemede oýlanyp gördüm. Geljek garip dämet geçlenki. Baýlar biziň sanpy düşmanymyz. Ulgan şeýle diýmek bilen. Dikanlap ýaşulyň güdüne bakdy. Bu bakyş gurrugyň tamamlygyny aňlady. Ulgan sesini çykarman öýüne tarap mihman boldy, öz gurrun tarapy boldy. Biz ýarazda hiç tatdan bir haber ekeni o. Dünya özgörüp adamlar üýträp giden hoşya diýip ol öz ýanyndan pikir öwürdi. Inni ol nädip ýygyna öwürülmeliliginiň aradasyny diýdi. Akwaýynka barma ol öz içinden eýem goý bolsun edipdi. Ýap-ýaňy köýüne gosuny görmäge gelýän merhemet. Inni başga hiç kime görünmän. Hiç bir tanış adamın gapdarlan çykmanyny arzu edýärdi. Şol bir wagtyň özünde onuň göwnüne bolmasa, her öýüň gapysynyň aňyrsyndan adamlar oňa jyklap seredip duran ýaly duýulýardy. Benem işläp ýörkä diýip pişirdaşýan ýaly duýulýardy. Akmak garry çağırmadyk ýerine köýüň näme? Göwüne sörýäli giderençe çykypsyň taň edipsiň. Häli mürşe bilen ýaraja dolanan ortaň o bolja ekenip içinden üngürdüýärdi. 20-nji bab. Alparslan bilen ýol üstüne tötänden duşanynyň howunlar hadaplap ýören adamy bolan, onuň Akwaýyň göwüne geçdi. Soňky akalar, Akwaýyň ol adamdan eden soňky aýşlaryň ýarymtyk netijeleri Alparslanowyň hemme zada güýjüniň ýetmeýändigini aňlady diýip Akwaý özüni anyrdy. Özüniň küýüni owa komitetiniň başlygy edip bilmeýän bolsa, Alparslanowyň gepiniň geçmeýänligi bolýar. Ajdary akylyny aýlap bilmeýän adamdan başga näme hantyma boljak? Elbetde. Hem öňkü hökümetiň hem täzekiň adam bolmak aňsat däldirdi. Eden kömegini menem ikes edip gaýtardym. Öňünde berili bolwa galmadym mukam diýen. Gumuň içinde näme işläp ýörünnem açyk aýdyp bilmedi. Ýösem täwile bir ýerlerde düşüpdir. Adam şekilli fewuşläp hedet forma edejekdim. Ölüşüne görä gömüşüm diýipdirler. Özünden görsin. Nakalyň ýadyna düşmegi. Akwaý gapdanlaky gonamçylygyň ýanyna etde salyp durmaga mejbur etdi. Ýok. Biýagdaý Akwaýyň içki dünýäsi bilen baglanyşdyrmak ýalňyş bolardy. Elbetde onuň ruhy ýagdaý o diýen göçgünli däldi. Töwerekde bolup geçýän wakar oňa täsir etmän durup biljek däldi. Şo wakalar bilgeçliğin Akwaýyň lapyny keçetmek üçin ýüze çykýan ýaly. Akwaý uruw bolan wakalaryň iň esasy onuň owa komitetine başlyk bolup bilmänligi ýa-da ajdary awreden düşürip bilmänligi däldi. Ýok, biýagdaý Akwaý 2-nji, 3-nji derejeli zat hasap edýärdi. Oňa uruw bolan esasy waka soňky wagtlarda çeken baş planynyň başa barmadlygydy. Akwaýda şol plan türkmen ket hudalarynyň bilmegine bolan uly maslahaty mahalyna peýda bolupdy. Garaçaga gaýdyp gelenden soň bu plany iş ýüzüne geçirmegiň ýoluna ilkinji ädim şoğul hemde haýwatly edilen ýaly. Mürşe bilen goşa uhany ırmak, olaryň başyny jemlemek
Öz boluşly üçlüğün ýygynagyny geçirip bir şukura tüýkürmek oňa ýeňillik bilen başardypdy. Emma edilmeli iş bolun. Ýygynak geçirmekden, wada bermekden aňyryp gitmänni. Garawymy goramak planynyň başa barmadlygyny Akyba etaty günäni Mürşän üstüne ýükleýärdi. Sebäbi aslynda bu planyň iş ýüzüne geçmegine Akybaň pikir edişine görä Mürşä iň uly rol oýnamaly adamdy. Sebäbi garawymy goramak üçin nöker gerekdi. Nöker toplamakda bolsa Mürşäniň tejribesi bardy. Emma Mürşä öli Aşgabatda gidip nöker toplamakdan öz hojulugyny gözgulak bolanyny bähwitlik atap etdimi näme? Gara bir işe başgalary bermedi. Toňra owa komitetiniň saýlawy ara düşdi. Akyba bilen Goçowhan saýlawy hazyr bilen taýýarlanyp başladylar. Mürşä görün. Olaň tersine mesele ünsen bermedi. Komitete öýüde geçýän bolmady. Oň bu siýasaty Akyba düşünýär bolup göründi. Dogry komitetli gurrun çykanyna Akyba bu meseleniň maslahatlaşma üçin üçlügi öýüne ýygnamagy hyýalyna getiripdi. Ýöne beýleki maksat bu hyýalyň üstün çykdy. Başlyk bolmak hyzygy üstün çykdy. Gulganyň başlyk taýlanmagy Akybaň asla garaşmadyk täzeleri bolupdy. Ýöne görün komitetli mesele Mürşäniň asla goşulmadygy da Akyba üçin sır bolupdy. Sebäbi Goçowhanyň bäsleşliginden däl, Mürşäniň ukuyubundan täsirinin howatyrlanýady. Saýlawda hem baş bäsleşim Mürşä bolar diýip oýlanýady. Bu sebäp bile ol ajdaryň awrydan düşürilmeginiň aladyny edipdi. Alparslanowyň öýüne eltilip ýazylan teka halygy öz bitirmeli işini bitiren emýally. Emma kän wagt geçmäke, ajdaryň ýene demir ýoly öňki işine geçmegi Akybaň gylawyny gaçyrypdy. Diňe gylawnam däl. Demi dag ýarýan Alparslanow bolan anamynam goşulypdy. Akyba mahal erkek adamyň goç ýigidin adana gelişmeýän peslige düşýänligi bardy oýlanýardy. Mahal bu wagtda öýleden 70-iniň öňünde utanmanam duruny okdy. Emma şeýle ýagdaýdy. Ol berkeli mollanyny şo 70-ine şäher kadaplaýady. Onuň pikiriçe, özüne şol ýadymy berkeli molly tekleýärdi. Molla Akybaň ýüregini şişirmegi başarýardy. Ony ajdaryň garşysyna öjükdirinen berkeli molludy. Belki Mürşä şu ýagdaý üçin Akybaýdan toguşanlar. Ýa-da Bolşewik bilen aramy saglar nip umyt edýämki. Belki owa komitetine taýlanmagym ýokşy görünür. Akyba bu pikirleri beýninde elep ahyry Mürşäden hem Goçowhandan hem komitetden hem geçmek belli külli ýüregini dugdy. Garaşägäniň hem öňki iými taraly galmady. Ol kemden gorhana ýugulyp barýar. Şu nämeň malumy dawa edip duranoklar. Dünýäde müdamarlyk ýaşamajakdygymy bolsa ana bütün möň astyna ýatan benleri aýdyp dur. Bir ýalansıda her hili patapuzurly etmek bolýar. Berim gökden ýol ýatar diýenleriň hem zany ýok däl. Ýöne ölümden ölün. Bari peşkeş bilenem oturjak malyň ýok. Akyba ýol, gökba ýol, içmek suwul kuýda suwul bar bir şo tümmekliň astyna giräýmelisin. Tapşak malyň ýok. Atalyk galşaryň giden ýerine oň ogulla barmaly bolar. Ondan Akybaýyň ýygynyna buğra baý galar. İşin Allah'ın orsun buğram. Seni bulaşan zamanını koyup gitmeli bolsam menden görme, takdirden gör. Buğram. Ýöne häli häzir menem ýaşap ýörün. Garaşäge men göbek ganymyň daman ýeri däl. Men göbek ganym ahal topragyna siňdi. Garaşäge biziň gaçbatalygymyz. Emma ýene Garaşägede duruluk galmady. Dem almak, darygyn ýerde ýaşamak mümkin däl. Men ýene gana dem alatym gelýär. Erkini şemaliýal tarhan ýaşasym gelýär. Oý pikirler dura bara kökürüp. Akybaý täze ýer ýurt gözlegine çykmaga mejbur etdi. Sala salmak, maslahat soramak üçin hem däl. Uzak ýolda ýekediremezlik üçin berkeli mollanyny ýanyna alyp, Akybaý güýgünniň säherine günmatara bakan ýola düşdi. Berkeli molly näme maksat bilen nirelere gidiljekdiginden bir habardy. Akybaý oňa diňe şemalgyra alypdy. Aslynda ilki wada Akybaýyň berkeli mollany kimra edilmek hyýaly ýokdy. Ol gyzyl takyra baryp buğra baý ýanyna almakçydy. Bu kararyny näme şürrüýi tutdy? Akybaý günmataryň ýerligini onçokly beletdi. Ol gyzyl takyr tarapyna, ýagny demirgazyk tarapy beletdi. Näbelet tarapyny saýlap almak bolsa, oň uly ýollaryň sowlugy bilen baglanyşyklygy. Ahaly ýerbent bilen birleşdirýän ýalňyz ýoluň gatnagy köpelligi üçin oň ýüregi darygýady. Ol gyzyl goşunyň bir ýolun ýerbende bakan näme üçin geçýänini duýýardy. Ýerbent tarapda bäppe sas bardy. Onuň has aňyrrakda Jüneýt hanmady.
Başga da bölek bıçak şüýheli toparlar pelatan kakışıp gördü. Bulan hiç biri bilen Akybay tanış däldi. Tanışdyk adam gelmeýärdi. Gazyl eskileriň şol ady tutulanlar bilen ýaka tutuşokdugyny ol bilýärdi. Akybay mürçeden tapawutlanýan ýagdaýlaryň biri. Onuň bu çölde başgalara bir ýyl baglap, özgeleri arka diýip däldi. Öz başdak ýaşamak isleýänligidi. Mürçe babatda mahal pikir edinini, ol onuň ukuyuny ýaskermez etmedi. Onu elbetde özü ýaly asylly baýlaryň hataryna goşmagy razy bolmaýardy. Mürçe ýagdaýlary ýeterlik gören öz bekbidini işletmek başaran, tötäňleýän baýan adamdy. Şol bir wagtyň özünde mürçäniň özünden ýagny Akybaydan has ýeti taraplaryň bardygyny ol içinden boyun aldy. Mürçe onuň pikiriçe, şinniki zamanyň, düşünüksiz döwrüň kemaly getiren adamydy. Şoň şünnä käte nähili ädem etmeň diýer urdugyny Akbaydan gowy bilýärdi. Mürçäniň dil, gerekli adamlar bilen gatnaşyk açmakdaky başarlygy da oň Akbaydan artykmas tarapydy. Gali birsede, mürçäniň töwük görçüligi onuň göwnünden turýardy. Akybay bir jere gaýlarda wakalaryň gözüňe getirişinden has şalt ýaýbanlanýanlygyna bir gezek berkeli moğullu bilen uzak ýola uğranna göz getirdi. Ol ahal ýerbent ýoluň ýakadyna, kiçenrek takyrlaryň belin tepelere süsüňeýän ýerine uzal görmedik zadyny, täze dikilen köne türkmen öýü bilen onuň öňüne düşürilen ýükler görüp hayran galdy. Şol öýe goly bardygyça, oň öňündäki ýükleriň garamaýak bir sarwaňky därligini gördü. Kültürlenen fiýimler, naw agaçlary, demir çerekler, çüýlü gapyrjaklar bular sarwa goşy därdi. Öýüň içinden juda howar bir goza çykdy. Golaýlap gelen ikatly, oň edil ýanyna gelip duranyny, ol bir wada aljyrjak ýaly bolsa derrew özüne ýelaldy. "Binemäň täzeligi" diýip Akybay atysyny sorady. Bu taýda bazy bolmalyp ol goza jogap berdi. "Bazy? Ýa-da bazyr diýdiňmi?" "Bazyr däl, bazy" diýip ol adam ýylgyrdy. "Düşlenip geçilýän bazy. Kim o düşläp geçecekler? Sen özüň kimiň adamy, gyzyrlankymmy?" Akbayň egininden tüpeňe sereden biçare gozy, "Men hiç kime ýanym ýok. Men saksy" diýip beýgüne gözlerini gurrundaşyna dikdi. Özüniň üýşenenligini hondan bäri bolan Akybay gözüniň gyýtygyny berkeli molla aýlady. "Sen bolşewigiň hyzmatyny diýämiň?" diýip berkeli molla adamdan sorady. O goja bir haýukdan soň jogaby berip başatdy. Bir öltümlüğünü salıp, "Näçe diýdiň, hawa? Men bolşewigiň hyzmatyny diýen diýildi" dedi. Akybay atynyň jylygyny gowşadyp, onuň sagyrdyna gamçy sally bolup saksy tisginip gitdi. "Senden soraman, sen ýerinde goş tutmalar näme?" diýip berkeli molla alaňlardan aşyp, ojorly çökede inen soň Akybay ýüzlendi. "Bulan edehedi şeýler ýakdyp" Akybay zanýanyny heslendi. "Bular öýüňe salam bermän gyrýarlar. Dowluňa soraşman etýärler. Özleriniň gazmadyk guýularyndan özüniň kýar edip suw içýärler. Gonam sulun üstünem atta abyryp geçýärler diýsene. Hawa bir de olaň bir edehedi borly" diýip Akybay gurrundaşyna garaman gahar bilen oň aýdan tasdiklady. Akybay bilen gepiniň arşyp başlandygyny aňan berkeli molla oňa ýüdünni. "Ýanky saksa nebisiňiz agyrdy mene etdimi, hiç taat etmediňizle. Oňa barly men siziň eliňize berdim molla. Sizem görsem ýukaýra ekeniňiz." Berkeli molla bir wada näme diýjegini bilmedi. Şol aralykda Akybay gurrun dowam etdi. "Dogrusyny aýtsam meniň tek ömrümde siziň ganjyryňyzy göremok. O näme diýdiňiz bolýa?" diýip berkeli molla metemelim geňirgenip ýollaşyna bakdy. "Birini başga biriniň üstüne kuşurýanyňyzy kän gördüm göli. Öňüňiziň atly ýaragly uruşanyňyzy göremok" diýdi. Berkeli molla lapkeşlik bilen ýöne çynnakay, "Keramata dil ýetirmegiňiz size gerçekle därlidi. Keramata dil ýetirmekden Allah saklasyn" diýip Akybay daryk mana aýtdy. Ýeter ýylgyrdy. "Ýöne her bir keramata inanan zok diýsen, o başga gep molla. Ene ýanky saksdan sen bolşewigiň adamy diýip soranyňyzda ol çekinmän hawa diýip başatdy. Bolşewik sen din düşmanyň bolsa, seni men uýan adam bilen taşaňda, men iň bärkiz oňa näle dokap garaş ederim käňiz diýdim. Keramatly kişi şeýdip seni bilen birine näle tokanyny, o dillen agzdan galyp asmaz bolýarmyş diýip eşitdik." Berkeli molla azken böwrüne diň salandan soň jogap gaýtardy. "Hemme musulmany bir aýakdan sürmek bolanok.
Olaň içinde öz dinini bir tutup ýöreni bar. Yarım gögün bilen tutup ýöreni bar. Iň beterde dinin diýenini bir zay etmän ýörenem ýok. Däl, ine bütetellere dogaňam näletiňem kär edip bilen ok. Ýan kadamam şeýle bolmaly. Sebäbi diýsen, öýüň gapsyny täretgin ýan künnük görmedim. Gurrun meselesi ýyrmagy akbaýa kem ýaramady. Ýol uzak ýol bolsa şuýlümlirek geçirmeň ýeketek alazy gurrunçylyk. Ýöne bar gurrunçylygym däli işiňi dökmek, jedelleşmek. Aslynda da akbaý bir kelime orlaryň mollaçylygynyň depme halallygyny, onuň öz ýüzünde aýtmakdan şekint duranokdy. Häzir uzak ýola uğrarynda bolsa, gurruna has giňeltmäge şuňlaşdyrma mümkinçilik berdi. Bir kelime oldu. Siz yine musulmany üç topara böldüňiz diýip akbaý gurrundaşyna bakan başyny galdyrdy. Ýöne dördüncü bir hileleri badyr öýdüňizokmy? Meselem öz dininiň üstüne atanak çekip, başga bir dil dine secde edip ýörenleri olar nähil görýäňiz? Dogry aýdýaňyz diýenne, bir kelime bolan gözleri ýeterli. Hak aýdýaňyz. Merhemet içmek için ikowly anha kapyrlar bilen bir tabakda nahar ýibem ýörmüş. Eşdişime göre atalarını görmän oňup bilýämişler göli. Ýangy tabakdaşlaryny görmän oňup birini okmuşlar. O tetellere diýmäýin näsem, dinini satanlara, dinine dönüklük edenlere jynada da düşenok. Olaň o dünýäsem ýok. Bu sözlere kän bir gulak gabartmayan akbaý gurrundaşynyň sözüni berdi. Men bu dünýäň gurruny diýen haw. Bu dünýäde de o tetellen ýüzüni görmegem günä. Salamlaşmak abeýle dursun. Salamlaşanlar bilen olaň ýitirýän zady ýok ahyry. Men Gurhana görä olaň şekmeli jezalary ýokmy diýip soraýan. Bolşewiге goşulan musulman bolşewigiň özüniň ziýandydyr. Akbaý gaharlaryny. Şeý diýip indi olaň garaşdyna meni özükdirjek bolýarmyň. Näme sürüp Gurhanyny ýazylan zady özüňiz bir jaýdan dokdy. Bu dama başga bir ýeriň üstüne kuş vurýaňyz. Diliňizde derek ýeriňizi işletseňiz bolmadymy ýa-da her kimin üstüne Taňry tarapyn yüklenen yük var diýip bir kelime bolla bu gedek o diýen gatyrgalman aýtdy. Gurhan tutmaly adamlar bar, tüpeň tutmaly adamlar bar. Gurhanyny ak padşah agdarlyp, onuň tagytyna bolşewigiň geçşegem ýazylypmy diýip akbaý garaşylmagy sowaly berdi. Bir kelime bolla jogaba kän garaşdyrmady. Allahdan bir ýytyar çöp başı gymylamazmyş akbaý. Onu bolşewigiň Allah'ın iyi veren adamları bolýar da şeýlemi? Olar adam däl, şeytan. Onu aýtmasaňam bilýän diýip akbaý seslendi. Men Allah Taalaň şeytana güýji ýetmeýämkä diýip soraýan. Pel azman başa bela gelmezmiş diýip bir kelime bolla düşündirmäge başlady. Adamlar azmadyk bolsa, günah köpelmedik bolsa, bizatlar bolmalym däl diýip düşünýän. Yaradanyň özü azgynçylyk köpelse, adamlara jeza berýär. Näme üçin günäliň oduna bir günä ýanmaly bolýar? Diýip oň gurrundaşy hüjümini dowam etdirdi. Näme jeza beriljek bolsa, azgynyň özüne berläýärni bolmaýarmyşmy? Onu yaradanyň özü ikimizden sonra turunok diýip bir kelime bolla ýangyny jogap berdi. Onu soňam Allah Taala dil ýetirmek özüňiz ýaly adama uslyp dämeka diýen. Dil ýetirmekden öz sakladyn. Takdymyz bolmaz. Allah'ın özü hemme zady adalatly ýaradypdyr. Nazaryny düşen adamlaryň dügle teşeripdir. Baýlyk bagyşlapdyr. Kimlere akyl paýhas paýlapdyr, kimleri kim akyl edip ýaradypdyr. Bennelerini hädäl. Olaň 5 barmaklaryny deňe daýmandyr. Yaradany dil ýetirýän mennäle bolşewikler bolaýmasyn. Sebäp diýsen, olar Allah'ın edenini öýlerçe ütgeçek bolýarlar. Baý garyp bilen akyllyny akmak bilen deňlejek bolýarlar diýip eşitdik. Muňa näme diýersiňiz? Beýle soragylara jogap tapmak elbetde bir kelime bolla ýeňilişmeýärdi. Ýöne bu soragdan men başym çykan ok diýmäge de dili öwürlenokdy. Ras molla diýip adyn tutýarmy? Diýmek sen hemme zady bilmeli diýip o hata berýärdi. Emma ýangy sowala jogap tapman nägelik bilen ýollaşyna çyňerli. Akbaý sowalyny has düşünip edip gaýtardy. Men Allah Taala öz garaşyna gidýänlere temmi berip bilmeýämkä diýip soraýan. Temmi beresi gelse bermän näme? Öz abryn saklamak isleýän bolsa, öz Guran düzgünde garşy gidýänlere göz görkezmeli bolur ahyry. Ünnüksiz sorag bir kelim Allah'ın yüreğine düştü diýen. Allah keşlik hemde ýada bolup gelen Allah'ın geçişegini bilip oturunmamy diýip seslendi.
Ol ödeşçegini maslahatlaşyp duranok. Aradan estuwat geçenden Akybay. Asmanın iyinin kitaplarda adamzadyň başyna geljek ähli zatlar ýazylypmyş diýerler. Eýsem bolsa bolşewigiň ýugurdal jykdygan barmyka? Elbetde bar diýip Berkelim oğlu aňartyň oýlanmany aýtdy. Beýle aýanda atdy bolsa, "Ganny koturman lepbey diýmek galýada ony. Beýle bolsa näme üçin adamlary olaň garşyna öjükdirýäňiz?" Bu soraw jogap berdi. Berkelim oğlu, "Be Akybay hemişe Akybay meňden okly. Ejizläp ýörmükä? Ýa-da akylyny deper ýetjek bolup ýören äderler-de" diýip oýlanany özüm duýman galdy. Ola şo gidişlerine diňe 3-nji güniň ikindi çaglary Garaçaga dolanyp geldiler. Mundan soň işler tiyleşdi. Anny günleriň birine Garaçaganyň gowaly şolaryp galdy. Akybaýyň tutuş syrgyny, onuň hyzmatyny naky öýler, kowum garyndaşlary kerwan gurap, täze ýurda bakan rowana boldular. Hatarlanyp oturan öýleriň ýerine adyrsow tekillikde tärimleriň ýer üçümün tesse gerek ýyly bilen ýylçyrap duran ozak yer galdy. Täze ýurda göçüp baran Akybaiň ýoly, ahal ýerwent kerwan ýolunyň ýakatyna Bada diýip atlandyrylýan türkmen öýüniň üstünden düşdi. Öýüň töwereginden anasyn gören okdy. Kerwan öýüň ýanyna gelenden soňam öýden o günkü saksçynyň çykmadygy Akybay geňirgenlerdi. Ol ardynjyrady. Gara öýden ne adam çykdy ne teda. Akybay atyndan düşüp öýüň gapsyna bardy. Gap açykdy. Akybay alyn çykyp bolup gamsyly ýerini kelletine ýetirdi. Gözünekde ters faktorlyp tärimi mäkem saralyny adam oň göz düşdi. Bir adam öňe bakan ýatlaryny, öýüň şep durunyna ýüdüňine ýatan aýal adam gördü. Akybay ýerine ýerini salgady. Berkelim oğlu bilen ýigitleriň biri haýdyman atdan düşüp oň ýanyna geldi. Akybaýyň ümleme bilen gelen ýigit ýadygynyň gonjugynaky tirsek goýry buýuny saplyp şaw bilen tärime saralgy adamyň gerişine ýyl goýan şöpürden iýişilen ýüp getişdirdi. Öýüň Akybaýy öňden tanyş taksy ölmän eken. Agzyna suw tutup ýerde ýatyrlandan soň bir haýokdan ol gözüni açdy. Kimiň işi bidatlar diýip Akybay ýüzüne ölüň renk kuran taksy döndü. Bu soragyň ýyzy bilen jogaba garaşman ýatan aýaly bakaýmlady. O benne kim? Bäp basatyň adamlaryň işi diýip taksy kynnyk bilen jogap berdi. Ýary ýüze bilen daňgarylygyny duýdansy üstüme dökülýär. O kim diýip Akybay ýene ýatan aýaly gözüni gytygyna aýlady. Şonda ýüzüne ýazylyp ýatan göwre gymyrlady. Agyr iňirliden soň ol başyny galdyrdy. Aýalyň ejir çeken ýüzü gapdalla aban durun Akybaýa. Akybaýyň ýüzüm oňa düşdi. Garmyzy oňa şeýli ýagdaýda tataşdy. Bir bada öňkäriniň on nefsiniň agyrynlygyny ýa-da tersine gadaba mününligini aňlamak Akybaýyň görleşlerini başartmady. Yatan aýalyň kimdigini Akybaýyň ýüzüne garap tanan Berkelim oğlu elini agzyna tutup ýüzüni başga tarapy gurdy. Akybay dem talym dodoklaryny diýişläp duran soň hamana bir ýatan tanamadyk ýaly ýene saksa hemlelýärlerini. Yer diňleýän aýdyber. Bu geliniň adamsyny ýoldaşlary bilen öňlerine salyp alyp gitdiler. Bu naçary nädenliklerini öýüňiz görüp dursunuz. Diýeri galan öýtmänim. Olar insan näl, haýwanam däl. Sebäp haýwanam degmedige degýänler. Akybay azymtyp gülümsirdi. Degmedige diýip ol diýişinden sazdyryp seslerini. Bir zada akyl getirip bilemok. Gelmişekler sizi nädip satyn alyp bildiler. Hasan size beýle azdyrmagy ýetişdiler. Pul berip azdyrandyrlar diýseňe açlykdan ýaňa içiňe jugurdunyň dolup dur. Eginizde köýnügiňiz ýakady kirden ýaňa damagyň saljak bolup dur. Ýa-da olaň zadaty barmy? Bu ýanda atlardan özüm çörek bir netije çykarýan. Dünýäni ýykan gelmişekler däl siz. Dininden däbinden çykyp olaň tarapyna geçen dönükler ýugurdy satanlar. O gadawyny bäs geljek bolup bir uludan demaranyna eginler galkynyp gitdi. Bütetellerin agy deňlemek, gepleşmek külli günädir Akybay diýip Berkelim oğlu duýdurdy. Bular pälinden tapypdyr. Ýene adam käçilik edip bularyň dogry ýerine azarlan gutulmagyna sen sebäp boldyň. Aýagyna ýykylmagyň deregine gaýtam kapyrlary gollap jedir edişini görýärmiň. Ondan moğlu ýakadan tutup bir adam gaýrat etdi. Ýere bu aýjyna näme diýjek? Allah Taalanyň göz görkezşini et.
ayallal ayzın tüf ayallal alamat. Yüzü per talı. Bütün barını gören namusuna degiren garmady. Gowsunup molla jogap bermek istedi. Ýöne mizalsızlykdan mı, ejizlikden mi, ýa-da utançdan mı? Garak hiç tat diýip bilmän ellerini ýüzüne tutup ağlap başlady. Akbay özüniň 3-nji aýalyny gürleşmek ustyp bilmän ýanynaky ýigide gysgaça buýrup gördi. Ata yöneltip gaýdyň. Bu sözleri eşitten gyrmagy uglamaga başlady. Atalagal ulan bolsam, beýle günlerde düşermedim. Men bu dünýä ýeşiret görmek üçin näl ýetiýet çekmek üçin gelipdirin. Maňa kömek etseňiz şeňiz bolsa, atam öýüne iyi bermäňde gapa çykaryp atyňdy. Ha, takyryň gyrasyna gömeň. Emma Akbay oň sözlerine gulak gabartmady da gamsyny ellerini oýnakladyp daşar çykdy. Garmydyny garaşaga eltip gaýdan ýigit badadan esla arasan kergeniň ýydyny ýetdi. Akbay ozor batan bir giň çöködüň içine ýük ýaldyrypdy. Olarlaryň gepleşiklerine görä, o çökötde Buğrabay bilen duşuşmaly. Ul ýoluň uğruna gyzyl takyrda ýaşamak Buğrabaýa howpsuz därligini karary gelipdi. Bu kararyň näde dur därligini. Garawmyň jümmüşinde gyzyl goşunyň aralaşmagy da, başga bir tarapdan basmasynyň artmagy da tasdikleýär diýip Akbay pikir edýärdi. Garaşagan terk etmegem oňa bir mahal altyn çeşmeň taşlap gaýşynyň ýeňil düşmärni. Akbaýyň öz därli akbaryny Garaşagadan göçmäge mejbur edipdi. Ol dünýäniň bulaşyklygyny gaçyp, ha gyýkylyksyz ha parahat ýere gün matary göçüp barýardy. Uly ýoluň boýundan uzaklary göçüp barýardy. Ol ýakynyna berkeli moğulla bilen inniki ýaşajak ýerlerini aýlanyp gaýdypdy. O ýerlerde gyzyl goşunam ýok, basmasam ýok, asla at toýunyň ýyzy ýok. Kä goğluň içinde bir öýli köýli sargolar bar. Olaň bolsa, ýurdy bolşewigiň alanynyň habary ýok. Hedirlik. Emma näme düşünür? Şu hedirlik barda işini gepletmek onu ýakymly duýgulaýardy. Ýene-de ket hudalaryň bilmegine geçerilen bir mahalky maslahat oň ýadyna düşdi. Ondan öýde ünlü. Garaşagada üçlörüň ýygynyň şu gödüňine geldi. Agdaralyk. Ine belan körügi. Ine ähli bela beteriň ödüni. Türkmeniň giň topragyny gözlikýän, onuň baýlygyna göz gyldarýan hiç gaçanam ady bolmany. Parsty, orsy, gydylbaşdy garad. Gerişime minjek bolýan gytdäl. Gep daşky düşmanyna därli içki agdarlykdy. İçiňden urýarlar. Ýanky ýoluň ýakasyndäki öýüň sakçysynyň diýänine bak. Gydyllar mihman alýar. Olar penalýar. Ondan bäppe çatsyn alýar. Heniden bäppe çatyň nökerler geçirimleken ýogsam älisin okutawşyry bilerdi. Beýledim bäppe çata arka durdugum däl, basmaçylaryň bolşewikden näme tapawdyryň bardygyny bilemek. Buğrabaýyň gara bermeligi soňa baka, Akbay howsara tarap başlady. Berent tepere çykyp onuň geljek ýoluna bakdy. Zanly jemeni görenokdy. Düňle şol agyrdy alyp ýatyrdy. Ahyry gün ikinne goleleşanna kimdir biri gelýärler diýip habar berdi. Bolmas orýa deň bolanyny. Akbay oğlunyň ýüzüne terden badyny duýdy. Eýgirik kimleri diýip ol howsara bilen sorady. Eýgirik bolsa bu agta galjak menni. Buğrabay mürşäniň adyny tutup erbet sögünni. Ýere. Oň sen bilen näme işi barmyş diýip Akbay ýüzüne şaksaldy. Örsün dar görýärmiş diýip Buğrabay gaharly seslendi. Çapanlaryny birinkileň üstüne kuş görüpdir. Birinkileň gaýtol bermeli bolupdyrlar. Mürşäniň ýalçylaryny özüň bilýän. Şäherden getirilen jüglükler hiç tatdan gaýşak därler. Ýöne menkilerim ary köýünden iman köýüne gowy görýärler. Ilki seneme edip, soňundan madal ganjaryşypdyrlar. Ýolly da mürşäniň özüne gabat gelen bolsam, üstümde Hudaýba belin etjekdim. Hudaý tataşdyrman gowy edipdir buram diýip Akbay kaýlyk berdilerini. Bizim ýan gelýek bolşewikliň badatyna giýje bäppe satyň nökerleriniň turdan oýuny gördük. Mürşäger tarap saňa süýkünmesine beýle özüne göwün ýetýän bolsa, enne ýenesini bäppe satyň penjerenden halat etsin. Akbay sözüne dyny görjek ýaratdy. Ýene onuň ýerine getirdi. Bardy gelli bäppe sata ýetirmän ýolly ýogyny ýanmadyk bolsalar. Ýolleşden bolsam ýolluny sogulup bäppe satyň egine terpa ýapardym walla kaka diýip Buğrabay begenjin daşyna çykardy. Goşulmagyn diýip Akbay pendetdi. Bir-birlerini kerçeşlerini kesedinden syýnetseň, ana şo gowy. Bolşewigi de gowursun bäppe satydy. Çay içip demjiç alanlaryndan soň
Enne buğra baýyň garamygyny akylaryň goşulma bilen öňkünden 2 eserak artyk tutuş bir owa Gunbatara bakan ýolunda dowam etdirdi. Ataly ol atlarynyň başyny deňläp kerweniň öňünden barýadylar. Mahal öňlerinden takyr ýa-da adarsaw tekerlik çykanyna atlaryny gordurup, olar kerweniň eslary diýdiler. Gunbatara gitdigiçe çöl çolurýady. Her ýerde pey wagtyna ýörendiler, duşaýmasa. Ýa-da 2-3 öýlü sarga görnäýmese, iňläp ýatan tekradan zanly jemenine gabat gelen okdy. Gün ýaşany surlaryny olan ýoly bir tarapyny ýala ak alaňlara dirap oturan, bir topar bolsa gazalam tül ýöwsýän uzun takyrly hepleşip gidýän kiçeňräk bir owaň sününüşdi. Atlary hemmediniň mähnet aly köpek garşylady. Bahym owanyň çetinden öýden çykan kişi itiň adyn tutup gyýgardy gören it şowada guyrugyny bulaýlap, göňsüzlik bilen ýene durundy. Akwa bilen buğra baýyň ilki salamlaşanam şol adam boldy. Hoş gördük, geliň düşüň diýip öýesi giňgünlik gülaýtdy. Bizim kerwenimiz agyr. Ýerimizen tutuş bir küren owa gelýär diýip buğra baý kakandan öňseslerini. Gaty da gelen döwlet diýipdirler. Bugün görýänimiz mihman. Bir akwa üşerilmäge. Gidijik owa ýangadan gudaýlamagy mejbur etdi. Başga nähil mihmanyňyz bar diýip ýene buğra baý dillerini. Ýerwentli bagşymyz bar. Buğra baý kakandan ýüzüni seredip öýesine soraw berdi. Ker bagşymy? Edil öýdi diýip öýesi mulaýym başatdy. O näme işläp ýör bir ýerlerde? Diýip bir gedek akwa geňergenini bildirmän assardan jyrady. Öýesine derek buğra baý jogap berdi. Bu sargolary hem barşa gitmäge gelenlerde, on kär şol ahyry. Ana diýip akwa gözlerini süzdi. Bagşy diýseler aýdym aýtmakdan başga da ady bilýändir öýdem zok. Öýesini oňoýsuz ýagdaýa salanlyklaryny aňan akwa gurrungyny ýumurlamakçy boldy. Bagşyňyz bar bolsa, mihman aljagyňyzam synyňyz bolsa düşläýär. Giň oýuňyz bar, ýerdarlyk edenok, ýeýjegimiz içjegimiz öz ýanymyzda. Agyr kerwen haýt-haýdy, hak çökü, gyýyk bagy bilen bir näme tanyş oýdy, goş ýaldyrdy gören. Aglazyk owanyň adamlary garanky atlyşanlygyna garamazdan mihmandan ýanyna geldiler. Olar düýelerden düşen gelinlere, baý geýinen gartaşan aýarlary, bu sonuçly oglan şoklara bileti geljek bilen herediýärdiler. Akwa ýöleriniň kurar edilmeli iş barada görkezme berenden soň ony buğra baý berkeli mollany çetde koýalyp bardylar. Bahym ker bagşy gapydan salam berip geldi. Öwrümli akwa göz şüň typaý trap salamlaşdy da buğra baý bilen berkeli mollanyň salamlaşanyň juda sowukdugyny öýetem duýdy. Ker bagşy akwaýyň näradir göçüp barýany aňsady. Wagtda dil ýazdyrmady. Ras olar menden zat soran oklarmy? Menen fiýetini çykarmaýyn diýip ker bagşy için epletdi. Ýöne akwaýyň bileti geljiligi güýçlenimi? Ýa-da başga bir maksat bilen mi garady? Ýüzüni başga tarapra ýögürüp hemde azymtyk ýylgyryp, bagşy henidem Ýerwentdesin ýa-da bir ýerde ýaşap ýörmüň diýip ker bagşydan sorady. Henide Ýerwentdedir akwa diýip ker bagşy jogap aýtardy. Onda bir ýerde näme işläp ýördiň diýip buğra baý gömel töýlügini gizlemän bagşa öldürdi. Bu soraga ker bagşynyň özünden berkeli moly jogap gaýtardy. Gyzyrlan adamdy näme işler öýdýäň? Boýdak sargolaram gyzyrlan tarapyna çekşek bolup ýörendirdi. Ker bagşy öz üstüne hüjüm ediljegini ilk başdan aňypdy. Emma ol alzıramady. Buğra baý bilen berkeli mollaň gözlerine dogry garap gepledi. Öz soragyňyzy özüňiz jogap berdiňiz. Beýle bolanda meniň fiýetimi çykarman oturýarmylar adamlar. Ol soň sözlerini öý mihman eýerini gönükdirdi. Olar bolsa öz nowbatlaryna ýylgyryşdylar. Berkeli molla töwregini näkelere bir lay göz aýlap, soň nazaryny ker bagşyda saklady. Men aýdanymy boyun alýan gerek, bilipmidirin? Boyun alyp almaz ýaly siz maňa günah ýüklemediňiz, molla. Aýdan dadyňyza özüňiz ynanýan bolsaňyz bolýardy. Ýüz gören jennet görmez diýipdirler men. Berkeli molla gurrundaşynyň sözüni tebiýi gödekligine berip, "Näme, sen jennete barmak ýalyň barmy?" diýip, öz aýdan dadyna göwün ýetejlik bilen ardyny. Şunna ol akwaýyň gülümseýändigini görüp has ekenlerini. Ker bagşy bir gede amal jaramady. Bize düşündürüşlerine göre jennete öz islegiň boýunça kabul etmeýärmişler diýip olam ýene öýeriniň ýüzüne heretdi. Jennete kimiň sowaby köp bolsa şo düşýärmiş diýip özüňiz aýdýaňyz akbeti.
Men muňa garşy däl. Ýöne günäder sowap ölçülýän gapanyň başyna duran kişi düzi bolsa ýagşy. Men şoň gaýgysyny edýän. Öýeleriniň gülüşmegi buğra baýyň gaharny getirdi. Sen keda çekmede berilen sowala jogap ber, diýip ol Kerbagşy alarly. Sen gydyrlaň işalysyňy boýun alýarmyň? Gep her näçe gödök kim teýnel bolsa-da Kerbagşy bir gedegem darykmady. Gaýtan bir heri gülümsiräp gepledi. Ýyl gün adymyzy Kerbagşy diýip tutýar. Ýylyň şo da kanadyna münasip bolup birdek armanymyz ýok. Şondan başga ikinji bir käri ýöretmäge biziňe okuýumyzam ýok. Özümüz hem diýip bol nazaryny sonra gören ýüzüne dikdi. Ýöne hiç çykläp berýän soragyňy boş galdyrmaýyn. Buğra baý. Gydyllardan diňe müýünli adamlar, ýadykly adamlar gorkýar. Günäli adamlar olardan gaçýar. Men gydyllardan gorkar ýaly gaçar ýaly özümde ýadyk badyr öýdemek. Ýölerini kaktyrylyp aýdylan bir sözdiňe buğra baýyň ýa-da bir kelime bolan dälisem, akybaýyň dignasyna degdi. Onun Kerbagşa tarap seyrediyen gözlerini çılgımlar peyda boldy. Maňlynyň ýygyrtlary köpeldi. Ýöne kakasynyň damarlary dartyllygy ogly eýýäm ýaryldy. Buğra baý aýbydoşynyň gurap oturan ýerinden diýdine galdy, ýöňe omlady. Şu göterip beren dutaryň gapa weren maňlynyň ýara ýerine satlyk. Öýeleri nägilik bir goýuny jürüşdiler. Akybay da şeýle çykyp garşylan adam başaryp billigi çatyp aýlyk gören buğra baý ýüzünde. Mihmany gysganar, öýesi ikisinem diýen bir gep bar. Kerbagşam biziň mihmanymyz sizem. Bir taňry mihmany gelse ýene ak göwünden gele göreň diýmäge taýyn. Ýöne bir mihmanyň beýleki mihmanymyzyň göwünne degmegini özümiziň hem filanmadygymy hasap edýäs. Gedemliňizi nirde seňiz ediň görün. Biziň öýümizde etmäň. Onu edäjegem bolsaň etdirmez. Nirde kimin öýünde oturanlygyň ondan buğra baý. Öýesini dağlarly görünni. Ýöne kakad onuň donuň syýyndan çekdi. O näla şolup ähli demini agzyny goýurdy-da. Öňki ýerine oturdy. Öýüň içine agyr ýakamsy dymyşlyk aralaşdy. Şol dymyşlygyň arasynda bir kelime bollanyň Kerbagşy eýýän bular öýe tarapyna ýaryn ýarla diýen kinaýal teşdirli. Akba hiç kan tarapy gaňyrly. Ine bir diýäniň öle dogry bir kelime boldy diýip o da ýoğdaşlyk guraýtdy. Ýa-ha bir türkmeniň öz bakyp ýören goýunundan düýesinden tapawudy ýok. Ýa-da gün güzoran halis oň ankasyny aşyrypdyr ýa-da Akbay birdem kürtdirip durdy-da bir sözüň ýygyny getirdi. Ýa-da şu gök gözüň zadasy bar. Ýöne beýdiýsen olar bile biziň özümizde mägurlaşyp ýörsüli. Biziň näme zadalap bilen oklar. Ýa-da bir nekalaýyň gorslary bilen bolşevikliň gorslary düregoý adamlar mukawwally. Adamlaryň bu gepe gulak gabar diýendigini gören Akbay öňünde şair käheden ortlady-da adamlara garap ýene dowam etdi. Näme şellik akýaňyz, näme sapak salýaňyz? Diniňiziň, däbiňiziň deperenjigini bilgen ýaňyzmy? Gize garaçagan gonamçylaryň üstünden gydyrlar bilgeçdeýin atlar adyp geçipdirler. Bugün ölýüňiziň üstünde depeleýän bolsalar, ertir diriňiziň gerişini basyp geçecekliklerini bilen ýokmy? Itiň ardaýagynyň suw içmeli boljakdygyny da, aýarlaňyzyň adyryljakdygyny akylyňy satmaýarmy? Näme boldy siz musulmanlar? Munyňyz ata babalaryň adyny isnat getirmek däli başga näme türkmenler? Hani siziň öz kelläňiz, hani inanjyňyz bu ýysanjyňyz nirede? Kimi gostar tutup ýörsiňiz? Akbaýyň sözleri. Öýelerini pikirlenmäge mejbur etdi. Olar ýüzlerini aşağı salyşyp şuň oýa batdylar. Olaň arasynda özüne bir hili soragyly şüýgeli garaýanlaryň da bardygyny gören Kerbagşy söz söwüşine girmän wagt geldi diýip içini gepletdi. Barbyr men sadarkaly, söz arkaly bolşewiň pegdasyny iş geçirýänim bular bilýär. Şoň üçin hem ýaýaplamagyň bu kulmagyň geregi ýok diýip ol pikire gurdy. Akbaýyň agtatyry okuýuny da Kerbagşy münasip baka berdi. Kimin kimdigine akyl getirmek derejesine yetmedik adamlar öýe tarapyna aňdaryp biljekdigi, ene öýeleriniň ikirjiňläp başlaýyşlaryny düşünükli. Beýle ýagdaýda dymmak aýdylyşy ýaly küllügüne. Akbay, diýip Kerbagşy towukkanlyk hemde şeht açyklyk bilen başyny galdyrdy. Men siziň aýdamlaryňyz üstüne kelli de otyryn. Bolşevikler barada diýen zatlaryňyz dogrudan üçin bolsa onu, olaň ýüzüni görmek ädäl adyny agdymagam güne. Ýöne
Akıllı adamlar özlerinin beýlekilerin de pikirine kulak asgys bolýarlar. Men gydyrlar babatda hemme kişiň pikiriniň deňdärligini ýaňytjak bolýan. Hudaýlygyma aýtsam, siziň bolşewikler näme üçin ýigrenýäniňiz düşünükli, sebäbi siziň howatlaryňyz ak padşady. Gök göz diýdiňiz, ors diýdiňiz, käpir diýdiňiz. Näme ak padşa gök göz dälmedi, ors dälmedi. Nikolay Orslar bilen Bolşewik Orslar döregoy adamlarmydy diýäňiz. Dagy näme? Bolşewik Orslar baýlary dälle, garyplary howatlar çykdy. Ana onuň döregoýlugy. Ana olary siziň ýigrenýäniňiň sebäbi. Ýigrenmek öz işiňiz ýöne bulary, ol öýlerine tarap imledi. Siz hem ýigren diýmäňiz näme? Berkelim boldy, bir buğra baýbram akwaýa garap. Gydyrlaň jansyzdygyny, ana ýene özüm boyun al diýip gowsunjulady. Muňa adamlaň agdyny alardyp başbolarlyk edip ýören adam diýerler. Plan baýşy diýilen at bolsa ýüzüni perdelemek üçin gerek. Akwaý daşyna garşylan adam öz ara fenomeninden ýadanyň duýdurdy. Mehmanlar, gadyryňyz gaçyrmajak bolsaňyz jedelbet edin. Siz kere bagşydan doýgun ekeniňiz. Biz göre oňa teşne. Bir derekçedele gulak salyp oturmamyzdan aýdymyz hadyndarymyz gowy. İsleseňiz bilediň däliň. İslemeseňiz hem dinlejekler piýaskel bermediliňi towukka edýän. Akwaý tahtany zırap ýerinden turdy. Ondan hemralary onuň görelesine ýerdiler. Bir kere bagşyň ketininden eşegiň aňyrşy has ýakymrak diýip buğrabaý kapydan çykjak bolup durkat etdilerini. Dogry diýäň diýip kere bagşy bady-bady jogap gaýtardy. Her kim özüne ýakynyň özüne meňdeşiň tetini halaýa. İçeride ýakylan gülküsi dowtaryň owazy bilen sarlaşyp çykdy. Ondan Allah öýüň açyk tüýnüginden suw tepilen ýaly gülkädel. Eýsem gep gurrugam tappak edilip, sehrada seheriň ösgüni ýaly pessaýsa 4 tärim içini gaplap aldy. Ulak sehrada baharın günü ilkinji ardyl ýagyş ýaganyny ýaly söz bilen düşündirip bolmajak ýagda emele geldi. Owaz diňe dutaryň gapagyndan çowup çykýardy. Ýöne şo çykýan owaz, howa giňişligini dargap gitmän, öýüň üzdügüne, durlugyna, tärimlerine siňip dumly duşda ýaňlanyp durýardy. Adamlaryň nazary kerbaşynyň 13 perdede açşapýan barmaklarynydy. Ýöne hyýallar görün, bir öýüň içinden çykyp alla gorara usup gidipdi. Olan käbir baş çaýkap bagşa hä berip oturýardy. Käbiri her kakuda bir hil dem alyp hayran serafima bolup oturýardy. Käbir hırsyny işläp näme üçindir başyny ýaýkap oturýardy. Käbir eýýämden elini gözüne getirip hamsyp oturýardy. Bagşyň özü boldy. Bagşyň özüni ýeride kimin göýüne oturunyny ýadyndan çykaryp, ilkinji pesdaýrak saatlardan soň dutaryň gulaklaryny dözümlük bilen dartyp, kä arkan kä ýüzün gaýjyp bolmagyny bolup başlady. Ene birden käde gerşi dumanyny gara daglaryň depedine çykan bulutlar darka-darka ýarylyp, içerini ulu-ulu gümmürdi gaplanýar boldy. Ýyllaz boýly, ýegrem mugram dar jülgeleriň içi bilen çapyp barýan atlaryň dükürdileri dagyň depedinde turan gümmürdi bilen goşuluşdy. Şu gümmürdüleriň arasynda bir ýerde dartgyn ýaýdan syp giden peýkamyň şuwullusy eşdiren ýaly boldy. Ondan soň bir howa diňe gara der bolup çapyp barýan bedewleriň ayak goşulundan başga zat eşdilmedi. Birden kä bolsa, görnüşler serkerdäniň hökmüre wantysine görüldi. Goşlarym häzir bolunglar, daglar gümmür-gümmürlerini, yetip derbende alyňlar daglar gümmür-gümmürlerini. O katyra galasyndan, hak saklasyn belasyndan, goş şigidiň nalasyndan daglar gümmür-gümmürlerini. Söwüş ýagmyr ýaganna, melewşe boýunyny egenne, kılıç kalkana degenne kalkan gümmür-gümmürlerini. Mahal öýde bir-birine gelmeşen ýaly bolup ýygzam oturan adamlar. Öýleri keşäň üstünde därli agdy ak köpükli bedegiň üstünde oturan ýaly duýadylar. Öýüň daşanyna bir haýaly tatlar gyýyr gelenler, çaga suwara bir-birine gytylyşyp, ýöne gören demlerini almanyň ýaly kerbagşyň salýan sadyna aýdýan aýdymyna ank bolup durdular. Gatykýan wagtdan bäri bagşy görmedik. Dutar dinlemedik sar bolan bolşy, suwsan türüniň suw eýsen alannaky bolşyny ýadyna salýardy. Giden bir giňişlikde çaşyp ýatan goşguramlaryň arasynda ýazylan güllü keçäniň üstünde ýakady parawozly bagana postuny ýapyp ýatan Akybaýdyň daşyndan teredeňde ukagy denemeňdi. Ýok, bu oýda düşlärni ökünýän, öýeler tarapyndan göwünde degelen Akybaýyň gözüne çiş kaklanýardy. Öýkü atışykly gahar onu ýataryn okdy. Akybaý barmagyny gulagyna sokup, kerbagşyň tezini eşitmejek bolýardy. Ýöne giýjäň hemde tekraranyň ümidini bagşynyň owazy barka durlanýardy, gitdiçe güýjeýärdi.
diňe bagşynyň aýdymy däl, onuň häsini berýän, oňa sag bolay diýen adamlaryň sesini çen eşdilip durdy. Soňa waka Akybay barmaklaryny gulagynyň aýyrdy. Şeýlelikde islemese onuň ödem diňleýiji bolup galdy. Türkmenlerde aýdym sada biperway garayan adam ýok. Aýdym sada aşyk bolmakdan mahrum ýekdük kişi bar bolsa, olar mahluk kasabyny görýär. Aýdym sadyň lezzetiniň elbetde Akybay hem binetip däldi. Ol sadyň özüni däldi. Häzir şo sady çalýany aýdymy däldi, häzirki aýdym aýdýan ýigrenýärdi. Bir ýagdaý onu dutaryň owazyna da onu çalýan adam bile bir hatarda baha bermäge mejbur edýärdi. Ona galaýda Kerbagşynyň her heňinden soň oňa minnetdarlyk bildirýän mehelläniň şowguny lap geçedýärdi. Aýdym sadym şerap ýaly barda döýdýän Nepol içini gepletdi. Şerabym içi oturka adamyň keyfini götürýär. Aýdym sadym diňläp oturka adamlar bihuşluk derejesine ýetirýär. Arkan düşüp geldiler Petrap turun asmana garap yatışana. Akbaýyň ýyllary da gahary geldi. Oňa ýyllaryň Kerbagşynyň aýdymyny diňläp keçeldek akýan, guduraýan ýarlyp görünýär. Diňe bir guduramak däldi. Ýyllaryň Kerbagşa göz gypyp başatýan ýarlyp görünýär. Ýyllaryň keten köýüniň Abbasy ýaly her näçe guru bolsa da, tutuş asmanyň ýüzüni tutup dursa da sehrany ýagtyrdyp bilen okdy. Akbay aýyň dogoruna bir takatlyk göre garaşýardy. Aý dowsa daň atarna garaşman ýoly düşmek kararyny gelipdi. Töwerekde uka giden adamlaryň horullusy. O tarapdan orada Kerbagşyny teleşdirýärdi. Ene şu iki zady diňläp gyşyryp ýatan Akbay ahyry ymyzgany. Ondan oň ýöli horlap başlady görün. Gapdal ýatandan horulus tapyk edildi. Sabar apaly bolsa oýanyp assassa gözlerini açdy. Bir sellem adamlaryň horulusuna diňşergenip ahyr oň baş guzyna gelip oturdy. Äriň horulusunu Sabar apaly ilkinji gedek görmellerdi. Ýöne arkanyny ýatandan menäme gara horrully hemişe kyrýaly bir tadyrgyn hem aram däldi. Akybay bir töwerekleriň ýaly howasyny demine dartýardy. Şonda onuň garny deşiren ýanyk ýaly içine çöküp gidýärdi. Ondan esli salym uly göwre dem alýana, deme gelýäni meňdemen. Sabar apalyny munyň hakykatdan şeýledigine inandyrmak derejesine ýakynlaşdyrýardy. Emma ene şeýli ýagdaýda birden ýatan adam ýap-ýaňy sorup bolan barja demini hem agdynyň hem burnundan zan howluny bir zowladyp goýberýärdi görün, töwerek sartyp, Sabar apaly bolsa tisginip gidýärdi. Büyük töşük ahwalat ukudan oýanan gumur gernedi. Aýdylyşy ýaly wakanyň bolýan ýerine alyp geldi. Ýatanyň başy ucuna bir ýer sag tarapyna, bir ýer çep tarapyna bir salam dymyş oturunlaryna Akybay edýän oýunynyň ýene bir seans görkezmäge ýetişdi. Ýakma zat ýaýdym kädip ahyry gumur gerdin howsala düşdi. Bir şaklama köpü gören Sabar apalyň gülköz tutdy. Ýöne Akbaýyň diňläp ýatan bolaýmagyny heder edip dilini diýişlemeli boldy. Öz gorkusyny aýtsak ladyny aýdyp bilmän üçin bolsa adam sana dälle gumur gerdine gahar geldi. Hawa sarýasyň barmajyklaryň bilen garnyny göwüň tipalaşdyr, ýeli ýatyşdyryn diýip ol buýurga heňini aýtdy. Sipalanyň öwre käşä gadyryň bilýän gaýtaryň berýän bolsa diýip gumur gerdine nägerek bilen hüngürdedi. Ýösem näme? Awdan galmadyk bolsa garny saňa ýetirmän özüm sipalap bermejekmi diýip Sabar apaly tamakyny gözlerini tizdi. Ondan ýatanyň ýüzüne seredip durşuny, hek murtlaryny ýelgirde bir bakanna pagyş pary ile diýen wagtlary ha bardylar. Nädip demine düşeniňi, uzogyna dogryny bilmersiň böli, bir seretsiň eýemir ulup ýatandyň. Wy utanany hogam gyýdyp, gumur ýerini ýakadyny ýetirdi. Şo wagtda da diýen dadyny ökünýän ýaly bir ýagdaýda sözüni gyýdyny ýetirdi. Sen görjüň görünsiňdi. Ýeri näme görüp dursyp, Sabar apaly siltinjiredi. Gawşallara gelin bolup gelenimiz ýapýaň dälmi? Onaly temiň içindedim. El ýapýaň bolaşyn diýip gumur gelini gülümseredi. Barap uluguluma menden näçe ýaş uly? Burammy diýip Sabar apaly seslendi. Gumur gelini kina ýaly ýylgyrdy. Hawa men ýugurjujugum. Şo göwresi bilen maňa gelneje dedi ýara özüm tunýan. Bu rozan ýaly ýugurjyň bolsa, baý bu ýsonmak bolara. Näme tunýan? Özüňden uladym gelneje diýip dur görün. Ana şonun tunýany. Agyr ýapýanlara sen nähe? Äriňden zirininiň ýadyma düşenok. Inni pakir awdan galyp galmanka ýem onuň zirine oturmagyň näme? Sen nähe taka Sabar diýilen zat ýok ekenip Sabar apaly içki begenjin saklap bilmän ýylgyrdy. Şükür et. Garamada bolup dälle gumur bolup döwleniňe şükür et.
Bu wagt Akybaýyň horlugy birden kaketildi. Ol içinde kowan agdyndan näledinge burnundan çykaryp rahatlandy. Bir ýagdaý onuň bir özüne näle. Baş ucuna oturanram ýynjylyklandyrdy. Umry gelin uýaly buragada ýerine turmakçy bolanyny Akybay gözlerini açdy. Eýem guşlugy waran aýyň ýagtyna göwgörçün ýagryp ýaşanyp baş ucuna owsuna atyp duran umry geliniň bütün süňi gowşap gitdi. Akybay gerinin kişi bolup ellerini umry geliniň dygyna getirdi. Gerinin agdyndan bir görseň niýat kireşmämiň diýen, bir görseň garşylygy aňladaýan adajy teleşdirdi. Şol wagtyň özünde de gumur gelin nähili hereketler bilen adamsynyň baş ucuna ýeki özüniň däli başga da bir aýalyň oturunyny duýdurdy. Akybay gözüni gytagyny sabr apara koýurdy. Bu garaýşyň näme aňladýanlygyna juda bakym düşünen baýar aýal tortorup ýerinden turdy. Ondan Akybay tagelini gumur geliniň şep goltugundan geçirip onu özüne dartdy. Bagana postun ýaş geliniň göwresini barha ýokary alyp barýan aýyň ýagtysynyň izledi. Alygöz ýoldaşlary bilen garanky ýerdemine salnaly bäri köp wagtyň geçenini bilýärdi. Ýöne anyk näçe wagtyň geçenini. Aslynda häzir günlük miýada giýjem onu bilen okdy. Onuň uýundan zırly kiyse sagadyny basmasyry alypdy. Bardy ýerli almadyk bulaýanlaryna da gözdürtme garankyda sagadyň näçe bolany görjek manyň ýokdy. Bir ýerde men beppe şafyň gadamadydy. Ýedeskeriň arasynda iň aýylgan tömrüsede war edileni Alygözdi. Düýäniň ulusy köpürde taýak ýer diýen ýaly komandir bolan üçin oňa beýleklerden has bir tarapdylar. Gyrmada Alygözüň gözüňini basmasyry el gatyp başlanyny, ol ýeli daňgylygy halyna basmasyryň baş tonu bolan bir gözgüllü gaşynyň üstüne tagmy basylan ýaly bolup duran hyýrsa garçyň üstüne okturulyp, ýagdygynyň burnu bilen onuň äňiniň astyna bir depmäge ýetişipdi. Sonra gaş tagmylynyň keltejik kakkylygyny eşdip, äňi ýadan ulayta gerek diýip senelipdi. Emma boýunyň çykan ýerinden bat bilen iýinin tüpeň agyr hemde sowuk günlügi onuň özüni ýüzündigini ýazylmaga mejbur edipdi. Onuň debiniň gelýänligi ýa-da gelmeýänligi bardy, onuň ýoldaşlarynyň beter basmasynyň öýe howsara düşüpdiler. Sebäbi beppe saf eskerleri birinji nowatda da olaryň komandirini diýeri getirmeli buýrup beripdi. Şoň üçin esinden giden Alygözüň göwresi ahyr soň gymylaryna onuň jellatlary bir-birine seyredip göwün goşdyk bilen ýylygypdylar. Alygöz haçan bir ýerde meni salnanyny hem hakydatyny getirip bilmedi. Ol sagyna toguluna garanjak golly bolmady. Doňan ýaly bolup duýulýan ýeňsesine elini getirdi. Ýeňses sorkullap awşap durdy. Görjek bolýan tarapyna bütün göwresi bilen öwürlüp ýoldaşlarynyň sanyny tükürledi. Eskerler gadamada südürdü edip saranlaryndan soň neçe aýyny çörek getiripdiler. Basmasyryň öýlerini gelmege beýledi dursun eýsem anastan hiç kimiň jetemeşlerini okdy. Ahyr tümlüğün bir çetine aş göründy. Gapaçyldy. Gelenler Alygözüň bir öýüni garyp ýene de gapyny ýap gitdiler. Ýetiri eşigi gulat 6 ganat öýüň içine alyp geldiler. Törde sümgüder halyň üstüne ýaplan çaý içen adamy göz düşende Alygöz kimdigini senetdi. Beppesas. Ýok. Alygöz bu adam odur görmänni. Oň adyny kän eşdipdi. Wagtda edilýän gurrunlary dinläpdi. Görmedik adamynyň keşbini öýüniň gözüňe getirýänizde da meňde şol çykanlygyna Alygöz haýran galdy. Galtaman maşynyň umumyň müraýim duýgu döredýän, biwine çagazy ýatly diýen adynyň ýygyna goşulan lakamynyň nämäni aňladýanlygyny Alygöz bilen okdy. Ol lakam hakykatdan hiç bir dad aňlatmaýardy. Ýöne böyle hoç şo bimany 3 harp adamdy, ýeýmenrizi duýgu döredýärdi. Alygöz şas diýen sözi eşdenne, gözleri bilen murty reňkdeş bir betli şan kişiýini gözüňe getirýärdi. Şol adam keltejik edil barsyal şakkyn hemde birihim bolmaly. Ol adamyň gözleri gara däl, goýun gözüm däl, ala da däl, eýsem ýabyn pişiň ýaly mawy bolmaly. Ine hut şeýle adam häzir herenzam berilen öýüň törüni ýaplanyp äwmen çaýçýärdi. Alygözüň bir ýalňyşandady, olam beppe çakyň ýüzüniň şipagasy däl, tersine hoşamaýlygydy. Ýöne siýasatçylaryň, terdarlaryň, terkederleriň gerek ýerine hoşamaý, gerek ýerine hyýrsyz bolup bilýänlikleri bardak pikir badabat on kellesine geldi. Pikir edişi ýaly hoşamaýlyk bilen mähir beppe çakyň ýüzüne kän saklanmady. Ol dem salamda özgörüp eýmenine zor görnüşe geçdi. Sen kim? Nip ol bir bolşuny ýetmän, ýerinden gozgun man ýetirine öýdündi. Alygöz sehel beýurna diň salandan soň jogap gaýtardy. Adam
Adam bolýan bolsaň näme üçin seni beýle sütemesede war etdiler? Onu özüne körlüğünden sonra beppe sasyp, aly gözümizdir men guruldaşyna batdy. Beppe sat başyny ýaýkan ýaly boldy. Men sen ataň ýaladym. Näme özüňden ula planaga diýginip saňa ýöretmedilermi? Aly göz bu soraga bir wada jogap bermedi. Bu galtaman başymy ýa-da edebi ekran berýän sahawatly mollamy diýip ol içini gepletdi. Ente ol maňa sora görnokdyňe men bilen oýun edýär. Ýa-da çaýyň keypini görüp oturka meni bir salam syňajak bolýar. Bakym soragyň äň ütdüler. Şoňa senem menem şaga bolan bolsam gaýada öňde soňda berilmeli jogap berdim-mi? Aman diresem-mi ýa-da ýigrincimi daşmas garaýam-mı? Yer ağa diýmek kişilik bilmäýin diýsem-de muňa bäp bagy diýip ýüzlenmelim ýa-da bäp besat ağa diýmelim. Hawa maňa anyk sowal berdi. İlk şoňa jogap bermek gerek. Hawa özüňden ulyny syýlamak türkmeniň diýäbi bäp besat ağa. Aha. Diýip gurunda şo eýmenlerji gözlerini ýetene görüp durdy. Ara türkmeniň diýip de sorundan gepasan bolsaň, onu ýene bir daha soraýyn. Ulynyň diýende etmedik ular diýen nakyl bilýärmi? Hawa eşitdim. Tähmilin akyllar eşitmek üçin näl durmuşdy ýörelge edinmek üçin akylly adamlar kellerinden çykarypdyr. Şeýle bolsa gerek diýip aly makulludy. Ýöne her kimiň öz halan ýörelgesini saýlap tutmagda şoňa da haky bolaýmasa, bäppe çalagy. Bäppe sat birden gowgonjurdy. Bada battyr tegine galdy. Şepeliniň süýüm barmagy çammatdy. Ene bu gepler göli. Sen öz kelläňden çykan gep däl hany ol şeýle dälmi? Aly egenlerini gysy. Şonda boyunnyň çykan ýeri ýeti bir sorkullady gölün. O diýişlerini gasap ýüzüni tutap zordan taklandy. Kakan barmy? Diýip bäppe sat garaşylmagy sowal berdi. Hawa bar. Kakan gyzyl esger bolýana däller, şeýlemi, şeýle dämi? Şeýle. Aha. Akylly türkmen oğuluna basmaçyra goşuldymy? Ana sen göli ataň diýenini etmärsiň. Ulyň diýenini etmäniň şenem ulapsyň. Men diýeri getiriň diýmedik bolsam, häzir beýde oturmadyňam. Men basmaçyra goşulamak, bäppe sataga diýip aly seslendi. Men basmaçyran garşyna göreşýän. Bäppe sat geňirgenini, barmagyny öz döşüne tutdy. Hani düşün şöyle. Basmaçy diýip sen kim aýdýan maňamy? Aly sesini çykarmady da diňe makullamak göre başatdy. Bäppe sat lapke çylgyrdy. Sen türkmen balasy. Basmaçy diýip başga bir ýeriniň ýurduny basyp alýan aýdýarlar. Şeýlemi? Şeýle dämi? Men beýdim o gahyry. Men öz ata baba ýurdumy gorajak bolup ýörün. Onuň nädip men basmaçy bolýarmyşym? Sen beýniňe başga bir ýeriniň goýun gepini däl, öz kelläňden çykýan söz aýtdy. Adam edýän zat öz kellesiniň, öz pikiriniň bolmagy şeýlemi ýa şeýle dälmi? Dogry. Han dogry bolsa, senem dogryňy aýt. Ýurduny gorajak bolýan basmaçym ýa-da keseden gelip başga bir ýeriniň ýurduny basyp alýan basmaçymy? Şeýle diýmek bilen. Bäppe sat aýwda şunu gurup ýynjylykly oturdy. Gurunda şunun jogabyna garaşdy. Aly göz kıyınlyk bilen ýugduny. Soňra onuň pikirini jemläp söze başlady. Gyzyl goşun bize azatlyk getirdi. Azatlyk getiren adama basmaçy diýmeýärler. Azatlygyň garşyna göreşýäni basmaçy diýerler bäppe çalagy. Ana bu gepemi özüňki däl. Bu sözler saňa ýa tutdurypdyrlar diýip ollap geçdik gönedeslerini. Gyzyl goşun azatlyk getirdi. Azatlyk diýeniň näme? Top tüpeňiň niyeliniň içinde dor azatlyk goruşýar. Azatlyk ekelýän adam top tüpeňli gylyçly naýdal gelýänmidir? Aly göz bu sowalyň üstüne bir näme kelli dögmeli boldy. Başga bir ýagdaýda, başga bir ýerde başga bir adam beýle sowalyň özüne ýüzlenen bolsa, onda ol jogaby gejikdirmedi. Emma häzir ol ýehir hökümine gadaply galtaman maşyň öňüne oturdy. Aly göz umumyň näme diýmeliligini bilýärdi, ýöne bir ýerde şonu diýmegiň işi bardy. Yer gelende hiri de batyrlykdyr diýen söz oň ýadyna düşdi. Birden käde aly gözüň damarlary gatarly. Özüňe ikilik etmegiň özüňe nähir agyr düşýekdigini ol 12-siň gülün sanýaly boldy. Bilýäňizmi? Bäppe çalaga diýip ol aşak saran başyny gallardy. Azatlyk diýilýän hemmeleň üstüne
sepelenip durun ýagyş däl. Şoň üçin onu zerur häsiýetdi. Top tüpeňiň niliniň içine salyp getirmeli bolýar. Bäpbesatyň sary kükürdiň reňkine gözlerini ýiti bir zat ýylrap gideneň dedi. Özüň äzynny ýatyrdyň. Ýene de maňa akyl öwredýäň. Güjük. Dip olika diýdiň üstüne galdy. Beýniňe başga kişilen guýan zady beýniňde dursun. Maňa ýöz kelläňde näme pikir edýän ordan şonu aýt. Ol şeýle diýip nazaryny ýetirine dikdi de biraz wagtdan soň sözüniň ýygyna goşdy. Häli häzir kelläň eteň üstüne durka bilip goý. Ene ýekiji sözden öýänýän bir buyruk beren görün. Soň jogap bermäge ýetişmerdi. Bir gyzyl ýeskeri atanyň bilen olary gyrp tüketdiň däl ahyr diýip alygy azymtyk ýylgardy. Bir gezek men tejen tebitlerini arayın öýjüginiň üstüne bardym. Atanlykda edenim bolsam bilemok. Bilgeçden eden bolsam bilemok. Gara tüpeňiň naýdasy öýjüge degipdir. Üstüme bir şoldurry görün. Daşda görüň. Ýöne wazyrly bolupdyr. Şini elimiň syýy bilen ýüzümi ýapýan görün. Ýeňsämden iňe sanşýarlar. Ýeňsämi ýapsam ýüzümden sakýarlar. Öldürüm ullokan gyzylarlaram däl. Siňik ýaljak. Zırık sarzarlar. Gasyp zordan gutulum ýöne. Oňa çen ýetjeklerini etdiler. Ýüzüm gözüm şeýşip görsene gülük bolşumy. Şondan bäri arayň öýjügini görsem, naýda degirmekden geçen, gara görünüm gapytalyny solup geçýän. Sarzardan menem gorkýan diýip bäpbesat seslendi. Ýöne sarzı ordu onun has beterrak ýigrenýän adamyňdan bolsa, gorkmak bolmaýar. Ýene dogry häsiýetim bar. Ona maýdaýyn. Men sarzı orda satylan türkmeni orduň öňünden nejitrek görýän. Açaşan düşmana geçirmelik etmek bolar. Döni öwren egereger. Şeýle diýmek bilen bäpbesat kelterek. Ýöne ýerlerine 3 gezek ardyny görün. Aly gözünden bir ýere getiren adamlar gapyda bada peýda boldy. Atyň diýip bäpbesat ýeňirlik guraýtdy. Ýöne garny doýurup atyň. İçegileriniň zugurdusy şu ýerde eşdirip dur. Ýoldaşlaryny näetmelip gaşynyň üstüne tagma basylan bir gözü gülli basmaç sorady. Bäpbesat biperwaýryp gün gabagyny galdyrdy. Bular bir ýerine goýup bir ýerine kesseň bizden gaty görerler. Hemmesini bir gorupy. Öýde ýeki öl galantyň bäpbesat näme hildir pikirlere gümrä bolup oturdy. Bunyň aradasynyň ýetikdigini aňlady. Garawmyň jümmüşine gyzyl ýetkerleriň şaltlyk gün aýrylaşýanlygyny ol görüp durdy. Uly ýoluň uğruna hereketlere gödäwçilik edýän ýürüti adamlary bardy. Aly gözüň gyzyl takar ýerben sebitlerine barýan kiçijik toparlary da şol adamlar ýere salypdy. Uzak bolmadyk aralykda ýanglanan tüpeň sesleri ony pikirlerden aýngallardy. Ol dowdoklaryny mäkäm ýumyp näme düşündir agraslyk güle başatdy. Bir hereketiň näme aňladýanyny Allah bilsin ýöne öz beren buyrugynyň adalatlylygyny özüniň içinden makullap oturduğu bolmagy juda mümkin. Bakym hojaýynyň buyrugyny berjay eden gaşynyň üstü tagmaly bir gözü güllük kişi bir topar adamy öldürüp gelen adamyň däli. Aýdaly awy oňun awşyň keýpi bilen durup geldi. Gyzyl takır bilen garaşaganyň ortalygyna uly ýolun sowa bir ýerde bäpbesatyň mesken tutan oýunyny bugün kuran waka näme hildir bir ýol bilen 3 günden soň mürşän gulagyny ildi. Bir wada ol bu habara ananmady. Munyň öz sebebi bardy. Alygoz odulan bir gezek bäpbesatyň pençerine düşüp aman tapypdy. Özü mürşäniň ýene üçin tapypdy. Ýa-da inni bäpbesat mürşe bardak pikirini ýütüdäýdimi? Belki ol alygoz tananlardyr. Şeýle bolaýandy. Bäpbesatyň erejesiniň geň däerligini duýsa, alygozyň öz kimdigini aýdyrak betýärdi. Pikire sümdügüçe bir ýada köpelip başlady. Ene şeýle ýagdaýda da Garmyzynyň garaşaga atasynyň öýüne getirileniniň habary geldi. Bu täzelik gölümürşäniň 12 süngüni syzlaryp gitdi. Haýl etmän garaşaga iý beren adamy bu habaryň dogrudygyny tasdiklady. Ene näme etmeli? Elbetde bäpbesatyň ýanyna gitmeli. Näme bolup geçenini anyklamaly. Biýteget gün getirilen ýakamsız habar şuna ýazyp barýar. Indi aňarsyna ýetmän bir ýerde arkaýyn ýatyp bilmejekdigine mürşän gözi ýetdi. Ömrüne kän şaty gören mürşä
Azy habaryň syn bolup çykmagyna özüni taýýarlap, bäppi satyň ýanyna nähili barmallygy bardak pikir sümdi. Merheme dağı 2 hepde bäri yaraman ýatyrdy. Ruhu taýdan güýçli adam bolsa-da, maşgaradaky gapma garşylyklar onu ýykypdy. Muny mürşe de şene diýdi. Şekili jäňde hemi şekili ýokdy. Mürşäni inkide goýan başga da bir ýagdaý bardy. Olam ak ekransylykda owadan nepet evitlerinde işleyen batraklaryň ayagy galyp, dil ýaryp başlamagydy. Bular kim hazır ýakadip, mahal ýynjylyk bilen özüne berýän soragyna ol ahir jogap tapdy. Ker bagşy. Hawa. Kakanyň bir mahalky söwür dosty ker bagşy. Onuň käte owadan depäniň tebitlerine de barıp aýdymsal edip bermek bahanaty bilen gyzyrlaryň peýdasyna wagt netigat geçirýändig mälim bolandy. Mürşäniň gany gaýnap depetine çykdy. Garadan gaýtma, nökerleriň birini berip, ker bagşyny eşege tert mindirip getirmek ýüregini dugdy. Ondan muny uslyp bilmedimi näetdimi, garal gany bir näme soğuşup, hani bir öwrümde özüme sataşaýmazmy kam diýip göwüni ýurtdy. Düýün daň öň ýandaryna ejeti gelip Mürşäni ukudan oýurdy. Hemde kakasynyň ýagdaýynyň gowdýarlygyny hamsyzyrap habar berdi. Merheme dağı dogurdan gözüne agdarp ýatyrdy. Mürşe haýdan-haý onuň maňlygyna elini tutup gördü. Gozanyň maňlaýy sop-sowukdy. Barha gurap barýan bilekleri de şeýledi. Ondan merheme dağı gozgunjyrap elini maňlaýyna ýetirdi. Çakyda tutýam kadyp Mürşe pikir etdi. Ýaşulyň ýerinden galdyryp onuň aýaklaryny legenne gyzgyn sokup oturdy. Garawmyň dermanyny gotlarynyň şäýnege çaý deregine atyp demlediler. Ýaşulynyň her kız sowuk maňlaýy dersirap başlady. Agralan kelleri ýeňläp, gözleri ýerine geldi. Agaryny urtlap, bir döwüm şöregiydi. Mürşeden atyp howa ýagytyryna kakanyň ýanyndan öýüne durunup geldi hemde ömründe megerem birinji gedek özüniň ýekelik barda gamgyn pikiri sümdi. O bilen tek körpedi. Garagaş ärim diýip garajanny. Emma aýarly. Nökerler iki diýdirmän Mürşäniň hyzmatyna diýdiler. Ýörün nökerdi. İki süýtdeş dogan ýetene okdy. Şinniki ýagdaýda olar hemme wagtdakydan beter gerekdi. Çopanlarynyň buğra baýyň adamlary bilen soňky günlerde saklaşygyny. Goşowhan bilen dogam edýän oňşuksuzlygym bulan üstüne goşdy. Mürşäniň ruhy ýagdaýynyň nähirligini duýmak boljakdy. Ýöne häzir oňa duýgudaş ýokdy. Emma ýene bugünkü ýakamsyz habar onu düýünkü günede kaýyl bolmagy mejbur etdi. Mürşe ýanyny nökerleriň birini alyp, öýdäkilere hiç tat duýdurman ýola düşdi. Ol ýola düşýänçe, bäppi sas bilen nähili gürleşmeligi, ýakamsyz habarçyn bolsa özüň nähiler barmallygy hakynda belli bir karara gelmänni. Öýdem habaryň ýalyn bolup çykmagyna henidem bir iňçe tama barym bolsa, aslynda göli. O ýüreginiň şuňlugyna bir ýerde habaryň dogurdugyny boyun alankyrlapdy. Şu ýagdaý bäppi sasa bolan o dolky garaýşyna üýtgetmäge onu mejbur edýärdi. Ýani henide şennip at onu onşoklu gorkulmayan bolsa, häzir ol eýmen men durany okdy. Elbetde Mürşe bäppi sasa hiç hasanam özüne howslar hadaplany okdy. Sebäbi onuň maksatlaryny gollap biljek därli. Mürşe ýeşe bir adamdy. Bäppi sasaň saýla bolan ýaşaýyş obrazy başgaçarakdy. Ýöne Mürşe gerek yerine onun hyzmatyny peýdalanmaga taýinli. Seýregim boldy. Mahal ol şöleň bir ümmülmez giňişliklerini pena edinen bäppi satyň ýa-da özüniň bir mahalky arka diýrap baran adamy eşrep hanyň saýla bolan ýollary barada pikir öwürdi. Şonu näme üçindir garawmyň gollaryny, arsyny gözläp peredan kakyp ýören as gurtlar oň gözüne geldi. Beýleki ähli adamlar ýaly bäppi satyňda iýje işçeginiň asmanyň agdyny düşüp durmaýanlygyna ol gowy düşünýärdi. Bäppi satyň buğday ekip dogor bakyp eklenmeýänligini bilýärdi. Demek olam as gurt ýaly, arsyny awlamaly. Ýanymda ama başga kişiniň hasabyna ýaşamaly. Meýletin goýun geçi azyk suwruk bermäge höwesi kişiniň ýokdugy belli. Demek zorluk güralmaly. Bu bolsa Mürşäniň oňluja usully. Mürşe bäppi sat bilen ýakyndan tanyşdy. Ýöne bäppi sat Mürşäni tanaýardy. Sebäbi bäppi satyň adamlaryny Mürşe emläp durýardy. Şurdy kat görnüşindemi, Hudaý ol görnüşindemi garady emleýärdi. Özüm elbetde şo emleýän zatlaryny özüne artykmy adaplaýan şunu emläni okdy. Emlemeseň bütünlük giňişlikde bäppi sat bir oňşukly ýaşaşmagyň kyn boljakdygy üçin şey diýärdi. Oýun çetine gödöw şoýuran adamlar Mürşäni şo ýerde saklap onuň salamlaşmaga gelýän hakda bäppi sada habar berdiler. Galtamyň başy mehmanyň onuň garaşyndan has mülakatlyk bilen garşylady. Ýöne Mürşäniň huzurasyna ýüzünden aňdy.
Biýagdy onu Mürşe menen hara isläp, dally gözläp gelen uğraşamelliğin pikiriň dörümine sebäp boldy. Haşamly öýde iki şäk galanlaryna bap basas mihmanna ýüzlendi. Mihmanyň habaryny 3 gün geçenden soň sorum bolýarlar. Emma bir şunnakay aladan bardy ýüzünden görnüp dur Mürşe baý. Saňa hurmat goýanym şunum. Gaýgyn gizläp oturma. Gizläp bilmeýänim üçin ýanyňa gaýtdym diýip Mürşe gürrüňdeşine bakdy-da, ähli aýtmak bolýan zadyny bir demde daşyna çykardy. Öýüň eýesi başam barmagyny agzyna tokup, süzülen gözlerini uzaga bir ýerlere gönükdirip dem salyp pikir üçmenden soň sag eline gadap bile sag aýagynyň bugudyna urup aşağı dodugyny işledi. Pähäy diýmekçi eken diýip Mürşe üçin gepletdi. Innuňa bäp çakyň ökünmesiň ähmiýeti ýokdy. Hakykatdan da galtaman maşynyň alygy tanaman öldürün bolmagy mümkin. Ýöne biýagdaý Mürşäniň derdini egitip biljek därli. Gürrüň ketirli. Bäppi çakyň duýduny dağıtman, çaýyny urtlaman. Mürşe jigitiniň meýdini öz atynyň üstüne ýöňüne alyp ýarazyň oýuna getirdi. Ansabynyň hemde adamlaryň öňüne ýarazynyň şu ak şägeri ýar arasynda şekilejäniň her dinläniň bagyryna sünjülýän bolýan dedi. Merhemet içmekçiniň öýüne betbatyň aralaşanlygyny zar etdi. Bitede garagaşyň sesi bilenni. Beýlek aýal ewtatlaryň agy bilenle garşdyrjak miltiň ýokdy. Bagyrynyň öňünden balasynyň agysyny aglaýan ejäniň sesi ýyllenkden üýtgeşikdi. Onuň ýeňreýän sesini eşitip, göze ýaş aýlaman durup biljek adam ýokdy. Erkekler hem aýallary köşüşdirjek bolanokdylar. Merhemet aganyň özü aglaýady, ýöne sessiz aglaýady. Sesli aglamak onuň rowaty ýokdy. Ýarazynyň öz ýugulýaty bardy. Mürşe bu guýa göçüp gelenden bäri henüz adam jaýlamaly bolmany. Hojalyk işinde hiç kimden maslahat soraman ähli zat öz kellesi bile diýen Mürşe bu meselede kakadyna salat almaly boldy. Ýaşuly gara şäganyň gonamçylygyny äkitmegi makul bilmedi. Ey yaradan diýip ol hyýaryna kimedir ýüzlendi. Gaýraky takyryň garasyna ýarazyň gonammaşdy bolaryny epýördüm. Ulu peýärlänirse elbet. O başga zat diýmedi. Hat dogry. Megerem gurrunun ýygyny ýetirmäge güýç tapmady. Ýöne Mürşe oňaýçak bolýan zadyny düşündi. Türkmenlerde jaýlanýan adamyň ýaş gadaplanyny bir ýaş üstüne goşulýar. Adamyň enem göwresinde ýatan 9 aý 9 gününde bir ýaş hatap edilýär. Alygyň bu dünýäde ýaşan 25 ýylynyň üstüne ýanky 9 aý 9 gününde goşup, onu 26 ýaşan hasabyna gaýraky takyrlygyň çetinde jaýladylar. Täze ýalyňy gubur, dünýäň biperwaýlygynyň, döwrüň zabunlygynyň, akbaryň adalatsyzlygynyň alamaty ýalyp galdy. Azy habary eýdip-beýdip dosýarlara kowum garnaşlary getirdiler. Ajdar inisiniň diňe 7-sine ýetişdi. Onuň bilen bir günni Yerbentden kerbaşy geldi. Olaryň gelmegi merhemet agany begindirmedem, gynandyrmadym. Goja içmekçi, köýüne dosty bilen ortanjy gowluny ýaşa gelýän beýleki adamlar ýaly garşylady. Ogly bilen dosty ýaly däli mihmany ýaly garşylady. Kerbaşy wagt peýläp iki çäk çaý içersen tama bilen köýüne dostunyň ýanyna baryp oturundy da oňa ýüz berilmedi. Ol merhemet aga göwnlük görmek isläpdi. Biýem bolmady. Özü bile asla gurrunlaşadynyň gelmeýänligini görýeten soň Kerbaşy öýetiniň ýanynyň oňaýsy ýagdaýda turmaly boldy. Aslynda da Kerbaşa alygyň beýle bolundygy barada onuň howsarlarynyň elin habar barmany. Ol bu habary daşgulokdan eşitip gaýdypdy. Inne bir ýerde gelenine ökünüp durmady durmady görün. Ýöne bahymrak ýygyny duranyny kim görmedi. Ol sawullaşmak üçin Mürşäň öýüne bardy. Mürşäň hem ýüdagardy. Agasynyň goýunyna ajdar haly teň ýagdaýda oturdy. Kerbaşynyň içeri girmegi bilen öýde bir tellem agardymdyrlyk höküm sürdi. Ahyrynda da dymışlygy Kerbaşy boldy. Mürşä, ajdar, men äýinni ýergedin ýygyma ýoly düşmekçi gaýrat ediň diýip o duýgudaşlyk göredillerni. Bir bada öýetiniň ses çykmady. Ondan Mürşä başaryp birlikçe sowukkanlyk bilen ýatlap gelende taňyr elkadyn diýip Kerbaşyň adym tutmanyň öýdürini. Kerbaş turmak şuranny Mürşä nämedir bir zat aýdasynyň gelýänini duýdurup adyny sırady.
Geleniňiz gowy boldy. Men sizi görjek bolup ýördüm diýip öýýeti bir gedegen mehmanyň adyn tutmanyň ona nazar aýlady. Siziň kimiň heňini çalýanyňyz bile işim ýok. Ýöne kimiň başyna aýlajak bolýanyňyzy bilen biperwaý bakamok. Näme diýmek şolýanyma düşünen ultaňyzy häzirlikçe gepildi oturmaýyn. Allah ýaryňyz. Ker bagyşy. Öýýetiniň näme diýjek bolýanlygyny elbetde tapdy. Ýöne bir ýagdaýda çykyp gidibermek, müýnüdüňi boyun almak ýaly bir zat boljakdy. Ker bagyşynyň bu sonuçy beýli ýagdaýda sesýünde çykyp gitmäge mümkinçilik berjek däldi. Indi munşa bolanyna görä biregiň näme diýjek bolýany diňe aňmak däldi. Eýsem bireg ýagşyja düşünişmek gerekdi. Şonuň üçin turmagy ýarlanan mehman ýaňadan ýynjylyk oturdy. Dogurlap aýdaýmasaň, men bir aýlagly gepiň manysyny ýerlap bilýän benne de dällerin mürçü. Manysy şeýle diýip mürçe bada baş jogabyny berdi. O da nepe töwereklerini men adamlaryň arasyna wagt netiýe edişiň soňy bolsun. Adam azyryp ýörmek ak sakkal adama gelişmem durnak şeýle dämi? Bu keskin sözler ker bagyşyny gaharlandyrmady. Ha, dogry, ol gaharlanmadygy özüni mejbur edip giň gogurumly görünmäge çalışdy. Erkilen adamyň gözüni açmak, bildiginden maslahat bermek hemişelere adam hazırma kasap eder nokta mürçü. Şeýle diýmek güle ker bagyşy göz astyndan bakdy. Onuň bir hereketini görüp oturan mürçü sözüni dowam etdi. Erkileňde burnuň üstüne siňip gonsa onuň maňlaýyndan sypaýan kişi badyr öýdümek. Menki duýdurmak. Galany özüňiz bilen. Düşen ýoluňyzyň dogurdygyna ynanýan bolsaňyz ýöreberin, emma başgary ýoluny çykarjak bolmaň. Bu ýerde ker bagyşy däli ajdar gurrun goşuldy. Biziň ýolumyzy bugün bolmasa ertir hemmeden düşmeli bolar. Başga ýol ýok agam. Ýagşyda bol ýoluň bar eken, diýip mürçe ýangyrny teslendi. Sen şu ýoluňa düşmedik bolsa, enesiniň süýdi agdanyň gitmedik alygy, takyryň eteginde tümbeň astyna ýatmaly, takyryň içinde aşk oýnap bermeli. Ýeňiş pidasy bolmaýar diýip ajdar teslendi. Mürçe gözüniň gytagy bilen intine garady. Adam pida bolmak üçin dogulunok, ýaşamak üçin dogulýar. Mürçe diýip ker bagyş başyny gallardy. Men bir kadak duwy senin känidim. Bir zat aýtsak, ondan bitjek. Ýöne aýtsak zadymy ahyryny sen sabr edip diňle. Sen ýap-ýanky aýdan gepiň makul gep. Adam dogurdunam, ýaşamak üçin dünýäge gelýär. İsleňi görä ýaşatmasar ne etmeli? Aýdaly sen şinni kömürçe däli öz talabanlaryň biri bolsa, şonu ne ederdiň? Ody özüňe bas, ötmese gerek diýipdirler mürçebaý. Men mürçebaý bolup dogulmanlygymy özüňiz bilýäňiz ahir diýip öýýeti azymtyk gelgirdi. Emma men başga biriniň baýlygyny basyp almadym, muny bilýäňiz. Nämen bar burada şonu dawan adamym, maňly derimli gadannym. Şoňa dogry diýip bilmäge beren diliňiz bar ýa-my? Baryan bolsa ýygyna gulak saryň. Siz odan nepäň sebitlerine baryp mürşidi ediýär diýip adamlaryň arasyna wagt edýäňiz. O näme edýärmişim? Men olar mudi işledim o kak keştegini berýän. Allahyň özü şaýat. Men olar ýylyň kiýetini kedip gün görjek bolman. Öz maňly deriň bilen gün görmek öğretdim. Siz bolsa adam etdi diýmeň deregine ýedýär diýäňiz. Sebäbi size şeýle diýmelip aýdypdyrlar. Siziň özünemiňiz bilen aýdyp bilýän zadyňyz ýok. İkat ýok ýaly şogur diýäňiz gaýtylýaňyz. Baýlar ýok etjek, hanlar ýok etjek. Şeýdüm olan ýerine özüňiz han boljak, baý boljak. Ene siziň maksadyňyz. Bolşewikliň maksady beýle dälip ajdar goýsundy. Beýle dälle başga näme? Men özüm her ýok etjek, amalymy kime berjek? Sen özüňiz zat diýilne wagty. Bugun zat diýende ok. Özüňiz bir näme dürsep ondan ýok etjekdiňiz goly aýdyň. Ondan malymy paýlaşyp özüňiz baý boljak şeýle gerek. Baý diýilin asla bolmaly. Hemme zat, yerem, suwum, malym döwletiň halkyň bolmaly. Ajdar düşündirdi. Halk diýäniň näme? Adamlar, garip gasarlar, batyraklar, talabanlar. Halk diýäniň hana hol gara ýatakdaky sürü diýip mürçe gapa tarap elini tarlady. Goýunlar çopanyň isleýän tarapyna gitmejek bolsalar, olar taýaklap ýola salmaly bolýar. Bire insan mykak diýip ýördik göli bir de haýwan etdi oturup berdi diýip ker bagyşy ajdar ümledi. Adam haýwandan öz kellesiniň öz pikiriniň bardygy bilen tapawutlanýar.
Şo ýok ýerde adamyň haýwanyň tapawudy ýok. Häkimiýeti öz ýerini alýan halkyň öz kellesi, öz pikiri badyr ahir diýip ajdar agasyny öýdürdi. Ay koýsan aýt diýip mürşe elini galgatdy. Men kim näme diýse aňyp ýörenlerden näl. Hökümet mudama hökümdaryň bolýandyr. Hasan ol garamaýaklan bolupdy. Indi hökümdar ýok, ho, ýedirin gitdi. Möjüň adyny gurt diýip sarysanyň bilen o haýwanyň häsiýeti ütgän ok. Bir başlıklarını bir gormasarlarını ya a goyun bakacak bu da ekecek kim? Ana akvay Garaçagydan göçüp gitdi görün. Ýygyna galandyr açkyrjak görpýär. Kömek et. Näme? Berýän buğdayım, tabşyrýan et ýagym kömek dälmi? Oňa sag bol ýedirin itdi. Emma gerek bolsa ýene içilmeli bolarsyň. Bu sözüň ýahyny mürşäniň ganyny gyldyrdy. Bu näme diýdiň diýip ol ajdara alarly. Emma ajdaram ýaýaplamady. Berseňe berirsiň. Bermeseňem alarys diýdim. Dogunlaryň nazary bir-birini garpyşdy. Bu görnüş olaň öz sözlerinden, öz garaýşlarynyň dönmekçi däldigini aňlady. Bilýärmiň näme? Diýip mürşä sanraýan sesi bilen indini üzlendi. Men diýerige ýörkem. Ýaraja gara salanyň soňu bolsun. Kakyň saňa oglum madyr diýmesini goýdy. Men inim madyr diýmem goýdum. Enatysyna dönüklik eden adam, olaň ojugyň depeläne adam diýmegem küllügi nädir? Men orta ýigrenem mok, bolşewik ýigrenýän. Siz bolşewigiň ýaňy, emma bolşewik hiç haçan inanmaz. Oýnatdyk edener, pegdalanar, emma inanmaz. Muny bilip goýun. Siz onuň şanyny aýdym-aýdyp saz salýaňyz. Olam wagty gelende dutgaryňyz sapyny nemäňize sokar. Şeýle diýmek bilen ol gurrun torun onu duýdurup ýerinden turdy. Gapydan çykyp barýaka, ajdar dem salym säginip ýerine gaňyrly. Sen dogry ýola saljak bolup, meňem şu eden eň soňky syýranyşygym bolsun. Indi özüňden gör ýedirin etdi. Şu ýagdaýda olar sagollaşman aýrlyşypdyrlar. Takdir garmadyny oňa boyun bolmakdan başga lazım ýokdugyny anlatdy. Bir mahal alagözüň alaşadyna atlanyp onuň bilen Garaçagydan Akbaydan gaçyp gidenine o takdiriň penjerinden sıpandyryny pikir etdi. Emma Akbal onu şondan soňam hiç haçan, hiç ýerde gözünden tutturmady. Bir mahal alagözüň alaşadyna atlananyna, olunny bagtyna sataşanlygyna inanypdy. Emma beýle däl ekenligini düşünmäge durmuş onu mejbur etdi. Ol ilkilikleri bagtly bolmagy, alagözüň gullugy işe ziýan berýär diýip pikirlenýärdi. Dogrudan alagözüň eskerlikden öňkü işem sersepillik bilen baglanşykly. Zabun eskerlik durmuşy bolsa, galawaplykdan başga-da öz öňünde, öz geliniň ýanyna bolmagy da mümkinçilik bermeýärdi. Ýöne bilanyň köwrüginiň diňe bir ýagdaýym däldigine gyrmady kim-kimden akyl ýetirip başlady. Onuň göwnüne bolmasa, alagöz şol öňkü alagöz däldi. Has dogry onu gyrmada bolan öňkü söýgü, öňkü mähir, öňkü hyzygy ýokdy. Ýaş gelin äriniň özüne diňe üns bermegini näl, hem onuň bütünni özüne berilmegini isleýärdi. Alagözüň bolsa beýtmäge ýa-ha mümkinçiligi ýokdy, ýa-da beýdet gelen okdy. Gara wagtyň geçmegi bilen juda seýrek usullän är aýal bolan, dogan garnaşdan uzaklara düşen, ýürekleri mümkinlide ýaşaýan bir iki adamyň arasyna görnetýän sowuklar aralaşdy. Muny olaryň ikisi de duýýardy, hem de onuň sebäbini agtaryp ede çekýärdi. Garmady şeýle agyr minutlarda alagöz günälep, özüne aklajak bolan okdy. Garry köpegiň agzyndan galanyny kim nämetsin diýip ol için gepledýärdi. Ýene hiç tat görmedik gögele oglanyň saňa içkin seyretmesine sen sevýüdir diýip düşündiň. Betwagt kırmady. Ha, dogrusyny aýtsaň. Özüň bilen alagözüň arasyna bap gelmezligi bilip durkaňam, öz göwnüňi alamaga çalışdyň. Bir näsazlyk assassa aradan aýrylar gider diýip tama etdiň. Emma beýle näsazlyk ahyry bir ýerden urup çykýan eken. Ine şeýle gyrmady. Ol aýlany dolany ahyry ýene de şu pikiriň üstüne gelýärdi. Onuň bu pikiriň dürüstlügini başga bir pähim bilen özü tasdikleýärdi. Egerde bilen birleşmegimiz hakykatdan da aşyk magşuklyk esasynda bolup geçen bolsa, onu ora waýatlerde aýdylýan söýgülleriň kyýaly hiç şeýle muşakkat, hiç şeýle belabetler birekden soguşdyryp bilmezdi. Kim bilýär? Ýüreginiň şuňlugyna bir ýerde alagöz hem şeýle duýgulary başdan geçirýändir. Ýöne onuň erkek adam boljak gopdurjaşýanlygy. Dürs bolsa-da, nädürs bolsa-da, özleri bilen eden işine, ädin ädimini ökünmejek bolup çaýny diýen görün hakdy.
Şonuň bile bir wagtda özüniň ýalňyşynlygy barada mahal ýürek agusy bilen özüne gynanýanlygyny duýmalyk mümkin näli. Alagözüň poladynyň ýumşaklygyny kıyın günlerde de göz getiren garmady, onuň her hili ýagdaýda da özü bilen ýankalaşmak üçin, gaňryşyna mümkin bolsa gaýtmanlyk üçin özüni içki minnetdarlyk saklaýardy. Alagözüň kiçiňrek atyrýady. Ýöre tapşyryk bilen garawma gaýtmaly bolanyna. Garmady özüniň de olara goşulmagyny aňyr baş köçetlik göre talap etdi. Bu gedek onuň galmazyklygyna göz ýeten Alagöz, aýalyň bile gitmegine uruhat berilmegen juda kıyınlyk göre gadanny. Garaşaganyň deňetine uly ýoluň uğrundaky badady. Atyrýadyň düşlenligini ýa-da düşlejekdigini bäppe çatan adamlary kimiňdir bir ýeriň üstünden bilip mederler. Ýa tötäňden ýagdaýda eskerlere gabat gelip mederler. Bu syr bolup galdy. Her neçikdir basmaçylaň atyrýat barada maglumat alan bolmakly ähtimally. Basmaçylaň gödek we orlugyna tedewar bolan garmadynyň gözü akybaya kaklaşanyna ölünni özüne hemen garaşýanlygy barada iki uçly pikir etmänli. Ol akybaýyň elinden indi diýertip majakdygyny ananypdy. Şeýdip, ol ölüme özüni taýýarlapdy. Bişara garmady. Indi ýyl gözüne görünmekden ölüp gitmegi haf, ibarra hatap edipdi. Şonuň üçin öňkü adamsynyň geçirimliligi onuň üçin garaşylmadyk bir ýagdaý bolupdy. Ondan onu garaşaga, atahöýüne getirip gitdiler. Biem garmadynyň öz isligi haşy bilen edilen zat däldi. Eltmelip buyruk berilipdi. Baza bile garaşaganyň ortalygyna bir ýerde ol özüni alyp barýan adama, "Eňizde tüpeňiz bar. Meni şu ýerde bir oka tapşyram Hudaýyň haky üçin haýyş edýän" diýip ýalbardy. Emma ol adam bir söze gulagam gabartmady, jogap bermedi. Geň zat. Garmady Alagözüň hemde onuň ýoldaşlarynyň innik ykballary barady. Özüni gynap känri pikir etmedi. Bir ýagdaý onuň durmuşdan doýunluğundan habar berýän ýaly. Garmadynyň ataföýünü büýde ýaşaýanlaryň Gülhanyň başgaty bardy. Haltäç bilen beýiş onu işlerini çekip ýakarana tükürmek bilen agalaryny karşyladylar. Jürdüne gaga bir wada nämenin nämedigini düşünmedi. Aýallar geleniň kimdigini aýdanlaryndan soň ank bolup galdy. Bir görsöň aglajak bolýan ýaly. Bir görsöň bir zat diýmek bolýan ýaly bolup. Esli oturandan soň birdenke öz maňlaýyna gurup gözlerini ýumdy. Haltäç garmadyny howasarlyk alyp onu ýuwundurdy, geýindirdi, oňa çaýnakar berdi. Öýde diýenni edilýänligi bolşundan bildirip duran beýiş garmada has ýere taply garaýady. Garmada bolsa onuň öz gelinejesi bolanlygyny bilen okdy. Haltäçiň näme üçin beýdediginden bir habardy. Bu zatlar bilmäge de ellegen okdy. Onuň öz gaýgasy diňe bir özüne ýetip dälle näçetse artykdy. Şo gaýgy bolsa onuň böwresine sığan okdy. Garmadynyň özü bolsa bir öýe sığan okdy. Şolaryň garaşagada galanlar garmadyny görmäge gelýärdiler. Garmady bolsa olardan utanýardy. Bir öýden garaşagan alaňlaryndan obaň ilerisindäki ýüzärlikli meýdanyny utanýardy. Durmuşdan, dünýäden utanýardy. Hemmeleri müýünsizdi. Diňe garmady müýünlüdi. Betwagt kişi mudama müýünli bolýar. Ol beýişiň özüne şüýheli garaýanlygyny gelin badyna duýupdy. Näme üçin onuň beýle garaýanlygy da bakym ma'lum boldy. Beýiş inni akybay garaşagadan göçüp giden soň garmady bir ýerlere gelmäge ýürek edenler diýip pikirlenýär. Şonuň üçin ol garmady biçara juda ýakymsa ýylgyrma bilen garaýar. Ol ýylgyrmady görnäçe awy bar, äskirmezlik bar, tiken bar. Jürdüne gaga öýüň gapdanlaky öz satmagyna gitmänede onuň bary ýogy bildirip duran okdy. Öýde üç aýaly galdy. Görme görüşe gelendiň diýip beýiş garmada dälle başga bir tarafa bakyp sorady. Bu gepiň teýeneli äheňi odurlana kalby ýaraly garmadynyň degnasyna degdi. Sen beýne üçin geleniň sorasam, men sen öýüňden soram bolýar. Beýişiň sowalyna jogap ýokmyna deslendi. Beýiş gabaklaryny galdyryp ejesine şol ýonky ýylgyryşy bilen seretdi. Gelnejedir barly gadyrly bolýamy kadydyk diýip haltäç nägile dillendi. Beýişiň büýüge gedelenje gelmänligini, onuň öz gelnejesini şu mahal eşitip galan garmady. Muňa begen ýanny de gynanýanyny bildirmedi. Öýde aýal köpelenini birinji orun üçin görüş diýenligi ma'lum. Garmadynyň bu oruna tamak kynçylygy ýokdy. Oňa häzir hoş töz ruhy gollugy gerekdi. Görnüşi ýaly bu gollugy hem hoş töze beýişden garaşmagy ham hyýarlykdygyna ol ýem göz ýetiripdi. Atasy Gulhan häzir öýde ýokdy. Ýöne bolaýanynda ondan himayet bolmajagyny odal bir gelip görüpdi.
Gel şu yerde, şu ýagdaýda. Gyrmyzy Akbaý ýatlady. Özüm gen gulsuz ýigrenç berenlerle bir hili makullyjylyk gule ýatlady. Akbaýyň öýünde de aýaly aly eden okdy. Diňe özüniň üç aýaly bardy. Şol üç aýalyň içinde Sabir apalynyň baş uroly oýuny ýanyna gülen günüleriň beýleki ikisi şol sanyna Gyrmyzy öwrenişipdiler. Emma gara günüleriň fenomeni diýen wagty bir-birini ýaskyrmaýan wagty bolýardy. Şonda Akbaýyň diňe adyň tutulmagy sesleriň dawa jenjeriň tappa ýatmagyna sebäp bolýardy. Akbaýyň keltejik ardynjyramagyny eşitenne emhiremägi indi geden Sabir apaly laňa ýerinden galany duýma galardy. Akbaýyň ardynjyramasy onuň özüniň görünmegi ýa-da sesiniň eşitilmegi aýallaryň iýini tikenekledi ýa-da. Ýogam ulana okdum, söwgüne okdum. Diňe sussun masaly Şäheriň howlullaryny dähedem dessemläp, peteklerini güjeňläp ýören gyzyl kekeşli haýwatly horozlaryň ýanyna, mäkiýän toguklaryň ýaýaplaýşy ýaly, Akbaýdanam aýallar ýaýaplaýardylar. Häzir şu günler ýatlamak bilen garamady. Näme şünler öýde şeýler hak bir erkek adamyň bolmagyny küýseýän ýaly. Ýöne her niçikde bolsa. Garamadynyň ýagdaýy bir öýe girmän näkeden ýagşady. Esasy zat. Ol ata öýüne gelipdi. Owadoşlary bolsa onu gelip gördüler. O hakda gurrun ederler. Ondan gurrun ýatşar. Hemme zat bilen her hil ýagdaý bilen öwrenişmek bolýannygam gowzat. Ýakamsyz duýgulary, hatda iň hesretli duýgularym wagt diýen zat. Bütünni ýatdan çykmasa da könülmäge, kütülmäge mejbur edýär. Agatynyň şol ýonky jopulnärle başlykdygyny eşitenne Gyrmyzy geňirgenni. Diňe garaşägäniň däli hem atgyrlanyň, ýarazynyň hem Gulhana garaşlydygyny aýdanlaryna Gyrmyzy oho diýip seslenni. Gulhanyň öz garamagyna owulra aýlanmaga gidenni barada habar onda belli bir buýsanyş duýgusyny öğretdi. Gulhan giçden soň dolunyp geldi. Gyrmyzyň bardygy onu kän bir geňirgendirmedi. Bulun wakalary Gyrmyzyň agzyndan eşitenne bir salym sesini çykarmana turdy. Ondan Gyrmyzyň ýüzüne göz astyndan seredip oturuşyna aly gözi. Hem-de onuň ýurdaşlaryny bäppi çakyň öldürendigini habar berdi. Gyrmyzy teskinip gitdi. Aly göz başfany hili görgüleri sede var edilen bolsa-da, ol geňirjenjegen däli, gynanyp durjagam däli. Ýöne öldürlü diýen söz onu hereketsiz doňdurup goýdy. Öteşden bolmagy mümkin däli. Bu habary düýşünni eşitmeýänligini görüp durdy. Kim aýtdy? Diýip oldaňan gözlerini gymylatman seslenni. Düýün üçin edipdirler. Gyrmyzy iki eli bilen ýüzüni tutdy. Onuň bir hereketine şu dünýä gelmesem, bu da hatlan hiç birini görünmesem bolmadymy diýen nalyly many bar ýaly. Bir haýokdan soň şunça aglyjak bolsa da ýaşykmadyk. Ýöne awşap duran gözlerini okulap, "Ýedi-de gaçanmyş" diýip ýene agatyna öýlendi. Inni kanady. Bir günnäl soňky günnidiler. Solo ýarazy hiç gaçan beýlim hereken görmänni. İlkinji mehmanlar penişenme gününiň birinji ýarymyna gelip başladylar. Molla meselesinde mürçü kakatyna öňünden tarap alypdy. Bijeli gaýlarda munyň ýaly ýagdaýlarda berkeli molladan başga çağırar adamym ýokdy. Emma berkeli mollany inni yer aşyp ýurda aşyp gözlemeli. Ondan onuň çağırylmagyna merheme daganyň. Mürçäňem gatyr göwün däýerlikleri ma'lum boldy. Mürçü enetiniň aşyna tuğuny ýedesini, kırkyny derece bilen bermek kararyna geldi. Dumlu duşa ýakyna daşana gaýrada damly guýsundan, günne orada garryçlardan, günmatarda ak guýdan bärdäk owulra habar berdi. Çopan soluklaryny, o da nepäniň töweregini ak ekinne ýişleýän adamlaryny çağırdy. Taýýarlyk giň germeli. Penişenme güni ýerden goýunlar soýulyp başlandy. Ulukdan geljek mehmanlar üçin tutulýan öýlerden tutuş bir syrgyn emele geldi. Aşgabatyň göýük bazaryna iýerilen kerwen naz-nygmatdan ýükün tutup geldi. İki katarlayan gazalan ozaklarda gazanda tarıldı. Mürçü, ahalan azgan tuğabasından Nurum Ahu'nu çağırıptı. Meşhur Ahu'nun öyle şagirtlerle uzaktaki yaraca gelmeginin, Mürçü'nün abrayını hem de hatiratını götürecek tuğmansızdı. Penişenme günü gelen Ahu'nu ulu hezzet hormat türe karşılayan Mürçü, onu terenizam verilen 8 kanat Ahu'yu yerleştirdi. Mürçü, Nurum Ahu'nu bilen içkin tanıştı yerli. Şuna garamazdan ady ýyl içine ýaýran bu adamyň öňüne ýöwtürlän okdy. Ola tebigatyna görä, hem merde her hil ýagdaýda özüni erkin alyp barmagy ýenli edipdi. Ahun daş görnüşinden Akbaý ýadyna salýady. At ýüzlüdi. Ennamyna erke diýenligi bildirip duran iňşemek uzyň boýly, timar berilen döşüne ýetýän ogadan takkally, giň maňdaýly adamdy. Töweregin näkler ýüzlenende ilki gabaklaryny galdyrýady. Şonda onuň ýüzi hoşuma bir görnüşe geçýärdi.
Umuman hemme hereketine adamı rahatlandırıcı bir aýratynlyk bardy. Biýagdaý başgalar duýdymady, aşy suw berliýäniň postarlar görnetini duýýardylar. Munyň ýaly işte mürşäniň tejribesi ýokdy. Şonuň üçin aş suw bermegiň düzgününden, edim gylymyndan herne çykýan ýa-da kemter gaýdýan ýerim ýokdur da diýip bir neme ýynjylyklanýardy. Ol muny ahunyň nazaryndan aňjak bolýardy. Ahunyny bolsa nämedir bir zady geň taňgurýan alamat ýokdy. Aslında şähine uýuňlanan beýik mertebeli mehman, goýy suwunyň şaýynyň bir urtlap, onuň ozal keçip ýören suwundan ýoğunrakdygyny metemälim duýsa-da, biýagdaý bildirmänli. Munyň özi ahunyň sypaçylygyndan habar berýärdi. Berde edilýän gurrun hem patha ýerine gelen adamlaryň kameňden okdy. Öýde adamlar diňe durmuşyň nähilleri mesele barada soraw bermek arkaly. Ahunyň gurrugyna goşulýardylar. Ahunyň jogaby hakykat hökmüne kabul edilýärdi. Onuň bilen jedilleşip bilýän kişi ýokdy. Oňa uýýardylar. Nurum ahun kesbeten sana pawluk mangurlýardy. O dürli sowalara jogap berenne sürt ýoluk şeýle bolmaly nokdy. Kimedir ýa-da kimleredir salyglanyp şeýle bolmalydyr diýerdiler ýa-da biziň eşdişimize görä şeýle bolmalydy. Gurrunçylykda mahal Hojaly mollanyň hırf bükürüýüniň, Atalyk Gaýşalyň, Niýaz Mämmet bükürüýüniň akbaýyň atlara galýady. Oturanlaryň käbir Nurum ahunyň şu agdalýan adamlar barada pikirini, olary berýän bahadan eşitmek isleýärdiler. Emma ahun bu awatda ýagşydan ýamandan dil ýazdyrmady. Bir munyň sypaçylygyndan habar berýärdi. Gümüşinne beýle mihman terek bolýar, ýa-da aslana bolanok. Häzir Nurum ahun sorawlara garab ne hiledir bir jogap berip bilse adamlar şonu hakykat gadaplamak taýýardylar. Oturanlaryň bileti geljilik bolsa ýetikdi. Ene şo bileti geljileriň biri gowsuna ýugduny ahyry geň bir sowal orta atdy. Ahun aga diýip olul hormat bilen öýlendi. Adam ol adalet küýseýär. Karamdat oňa ýokuş degýär. Gurbany ullum Allah Taalanyň özi hiç kim kemetinmez ýaly. Hemme kişini deň edibem ýaradyp bilerdi diýjek bolýan. Ahun sowalyň ýyly bamyka diýip ol adama baka gözlerini süzüp bir tarym seredip oturdy. Şo adam oturunlaryň içinde kimdir biri hemme kişini deň edip ýaradan bolsa, dünýäň gylygy bolmady diýip salajak etdi. Ahun tet çykan tarafa başyny garlardy. Ondan ýüzüne aşağı salyp tesbirini saňa oturuşyna bir hil ýylgyrjak ýaletdi. Bize direkt jogap bereýler diýen. Nähili görýäňiz diýip her soraw berene ýüzlendi. Men şunun bile soradym diýip sowaly beren kişi nägile häňde ýepledi. Şunnakay jogaby da siziň öz agdyňyzdan eşitmek tamakynçylygym bardy ahunaga. Şu aralykda Merikanyň içinden "Anha, bolşewik diýilýän hemme kişini deň etjekmiş-ha" diýen ses çykdy. Özgöleriň ara goşulyp durmagy Nurum ahuna yaramady. Ol adaja ardynjydy. Şu goşu tappaýatdy. Allah'ın edenine dilgir bolmak, on birnelerini usyp derler diýip Nurum ahun söze başlady. Takdirin berenine şükür etmek gerek. Adamlar nägili bolup nadaralyk edip ýalkynyp bolmaz diýip aýdýandylar. Soňra Nurum ahun nazaryny soňky sesiň çykan tarapyna gördi. Onsoňam Yaradanyň etmedigini adam edip bilmez diýendirler. Akbarlary Allah deň etmedik bolsa, barşaýyň hem onu deň edip bilmez, ham hyal bolmaň. Adyllyk Allah'ın bir özüne verilipdir. Biziň eşdişimize görä günlerde bir gün özünden güýçli usulan bir kepteri Hazreti Ali'nin egine konup özüne penakarlyk edilmegini haýyş edenmiş. Yezid goşuň ýerinden kowynyň gelýänini eşden Hazreti Ali ýanky goşu görer gözden gizläpmiş. Bir haýokdan bir laçyn gelip olam Hazreti Ali'nin egine konanmış. Olam kowyp gelýän awynyň gökçe kepteriniň özüne berilmegini haýyş edenmiş. Bir terefden kepterim laçynam iki hemmamly ýaly. Ýeri dawa nädip sözjek. Ene ondan Hazreti Ali nökerleriniň birine hanzar alyp gelmek buyurýar. Nöker hanzar alyp gelýär. Şonu laçyn durup bilmän hanzar nädersiň diýip sorapdyr. Şep bugdumdan kesip bir bölek et töreýin. Ýönetim menden kepterimi soramaň diýip Hazreti Ali hanzara ýapşanmış. Ali'nin oyun etmeýänligine gözü ýeten laçyn hanzary onuň elinden garbap alypmış diýerler. Aslynda laçyn näleken? Kepterde eleken. Olar Allah Taala tarapyndan Hazreti Ali'ni syýynlamagy iýerlen ekenler. Bu wakyýaty bize şeýle diýip düşündirdiler. Merikanyň arasynda kimdir birini kezeşdirdi. Bir kelim Allah'a Nikolay Paşa da Allah'ın adamıdır diýerdi. Nurum ahun gözünün gıytığını hiç sıkıntıra paylady.
Haýsym oldu diýdiňiz? Berkelim oldu. Ahun tanamadım diýen manada şahirt etdi. Öýlenler garraçyrlar tebitinin ikini arary ahallan ýene bir topar mihman geldi. Ertegi gün guşluga galanyna gara şägerleriň arasy bilen garmazam aly böle özüni tanatsak bolup durmadyk bolar çemeli. Gara olan beýleklen hataryna bir mihman ýaly bolup oturdy. Aýata durulacak görünüp durka, garaşylmadyk hemde şagyrmadyk mihman. Bäpbesat özüniň iki tane atly bilen peýda boldy. Bir däklerin aglabasy diňe onuň adyny eşitýärler. Şoňa görä-de bäpbesat gelipdir diýen habar ýarazyň mihmanlaryna owatlyk kesini degen ýaly täsir etdi. Akşagaryň üstüne kawla bakyp aýat okulmagyna garaşyp duran milletiň ýüzi bäpbesat tarapy öwrüldi. Hiç kim barıp oň atynyň başyny tutmady. Galtyman başyryň özü de meňe tamakyn bulup durman. Haýdan hay atdan düşüp beýlekere öýkünüp hataryň bir çetine geçip leýdin etdi. At gaýtaryň meýdan dolduran märeke güdaýlan bäpbesat şunçarak nökerim bolsady diýip gögüni örtdi. Aýallar aýata duran erkeklerden islar alypdy. Merheme daganyň öýüniň gapysyna hümür baglap bu görnüşe teredýärdiler. Beýişiň gözleri häýerlenmäri kä gulhana, kä goşuhana bakýady. Säýär salym mundan ozal ol ikisiniň gürleşip duranyny gören beýiş öz ýanyny monça bolupdy. Dagy näme? Görkimler gulhanyla gürleşip pikir alýar. Sebäbi gulhany çoğban başlady. Olunna atly gezýär. Düýnüň gün bolsa onuň ýanyna aşgabatdan ýürüde kömekçi wekilemi beripdirler. Gulhanyň ýüregisi wekilim onuň ýanyna galmalymış. Anga wekil ýigit häzirem gulhanyň gapdaryna otur. Onuň eginine geýdirilýän ullakan tüpeňi ýokdy. Birini dakylýan kiçik tapançady bar. Keredenine bir hili göz içinden geçip barýar. Ödem edil gara künnük ýaly hindi gara. Şu dabaralyk hemde hisretli damaşlykda. Nurmahun bilent äheňemde odan lawaz bilen aýat okumagy başlady. Ýarazynyň oýuna suw tepilen ýaly boldy. Şu portatda aýata duran adamlaryň uludan kişä, çopondan basmasa, baýdan gallajy senni hemmetini okulýan süräniň dil sözlerdek nätanış bir dünýä düşen ýaly duýgu peýda boldy. Aýat hatda gıybata gurruna galşan aýallaryň da köpsini doňan ýaly bolmagy mejbur etdi. Aýat ölüň hatyratyny okulýady. Başlary öýleriniň iki dyýdynyň üstüne kätewir egilip galýan adamlaryň hemmetiniň gödüňünde häzir Alygözüň keşfi diýilipdi. Merul ul oturan gyrmazynyň gödüňünde de Alygöz traky gamgyn keşipde gelip geçýärdi. Onuň göňünde bolmasa häzir gaýraky takyrlygyň çetine özüne bagyşlanyp okulýan aýaty Alygöz diňläp ýatan ýaly. Ýaş başyna. Özüne ýakyn iki adamynyň ölümini başdan geçirýän gyrmady. Häzir käte özünem şol iki adamyň giden dünýäsine duýýardy. Onuň ýaňy dünýä ýeren şahaty. Hemem ýaňy dünýäniň durmuşyň çetinden giren äri. Gyrmazynyň gögünne bir-birleri bilen duşan ýalyp duýulýardy. Ýarazynyň oýunak agyr märeke. Häzir iki dünýäniň aralygyny bir ýerde oturany meňdýärdi. Hereketden hemde hasardan ibaret bolan durmuş bilen näbelli ümtümlügiň, gymyldysyz boşlugyň ortasyna bir ýerde oturany meňdýärdi. Bu portatda adamlar duýgudaşdylar, agyr berdiler. Ahunyň golynyna mürşe bilen egin deňle oturan merheme dagy. Adamlar madamada bir-birine şeýle ýakyn bolsa, onu ne hak ganam dökülmellerli bir şey gepletdi. Bu portatda şu wagt Alygöz janyň ýatan ýerine men ýatyp, o mürşe janyň gapdaryna oturup maňa degisen töwüle diýen bolsa bolmadymy diýip göwüni örtdi. Mürşe bolsa. Bu portatda ýene-seniň ýedisine çar tarapdan gelen adamlardan hoş bolup, biýem baýlygyň etdirýän oýny. Men öňküm ýaly guýy sosu bolup, ýetdi-ütdi güzoran görüp ýören bolsam beýle märekäň gelmejekdigi belli diýip pikir etdi. Bu portatda adamyň gadary hatyrasy diňe ölenle dälle. Diýirkäde şoň ýaly bolsa bolmaýarmy diýip gyrmyzy arzu etdi. Ene ahyry agyr märekäniň gymyllygy gowdurany aýatyň tamamlanynyny ma'lum etdi. Adamlar ellerini eňeklerini getirip, içlerinden bir zatlar pişirdip, goýun ören ýaly ýerlerine turdular. Bäpbesat märekäň arasyndan bir çän tapyp, ýeri ýarasyn kabul bolsun diýdi. Mürşe başyna şaktyrdy. Bäpbesat duýdansyz gelişi ýaly ýene atyna atlanyp ýygyna gitdi. Mürşe bir sellem oň hemde oň iki atlasynyň ýygyna garap durdy. Bu garaýyş gazaplady. Bu mahal mürşe siňe seriden adam, oň gözlerine gyzyl çylgymlar görerdi. Öýleden soň gelen mihmanlar ýylaryna gaýtmak bile bolurlar. Mürşe uly hezret hormat hemde sowgat serpa bilen Nur Mahunam ýanynakylar bilen bilelikde ýorasaldy. Ýarazynyň oýunyna sanhy gojaklar, dürli urumda gadanlar, gap gaşlar, şerekler, şäýnek tüňçüler ýap-ýaňy jaky
ulu tutumun şayatlary bolup galdylar. Şol ojaklaryň gadanyň arasynda aýranyp ýören hyzmatkarlar märekäň ýygyny ýynaşdyrýardylar. 2 gün bäri açdygyň hasarda tüýlen kimsiz ýadan mürse, öýdüňiň gapysyny iki elini bir-biriniň içinden geçirip bu görnüşe tyýyn edip durdy. Kabul bolsun. Kabul bolsun diýen sözler ýene-de men gulagyny ýaňlanyp durdy. Ene şonun ýa tanyş bir gara ýaga digit mürçäň ýanyna gelip, "Men adam Gizen" diýip bolýany tanatdy. Mürçe tezini çykarman, bir näme geňirgen oň ýüzüne bakdy. "Agaty, aly we kime hewre dostluk" diýip ýigit mälim etdi. "Kän wagtlap biliş" dedim. Soň gulluk eşi bilen her kim bir ýere düşdi. "Bisakda näme iş başyndasyňyz?" diýip mürçe biparwa. "Bisakda näme iş başyndasyňyz?" diýip mürçe biperwaýlyk bilen sorady. "Garaşägede owa komitetine kömekleşmäge berdiler wekil." Mürçäniň geňirgeni bir howat ýylanma geçdi. "Wekil? Garaşägede? Ýokardan iý berilen atly ýargyly bolýar dämi?" "We, dogrumuşdyk agaty. Ýöne munyň ýaly ýere ýargy dakanyp gelinmeýärmişdik." Mürçe başatdy. "Şu beýpesat bilen ýeni dem ýakyn aratnaş saklaýaňyzmy?" diýip Gizen birden garaşylmaly sowal berdi. Gürüňdeşine ähtiýaçlylar almyrça. "Beýpesady hiç kaçanam gözüm gasym çekip durmany" diýip ýüzüni turşartdy. Bir mahal aly göz bilen ýerbendiň eteklerine beýpesatyň eline düşüşi. Şonda mürçäniň adynyň öýlerini ölümden halat edişi Gizenin ýadyna düşdi. Demek bu gedek mürçäniň adam aly gözi beýpesatyň penzeresine tapdyrmadyk bolsa, onda mürçe bilen beýpesatyň arasy bolan bolmaly. Ýöne görün, näme üçin onda galtamanlaşy mürçäniň öýüne? Öldüren adamynyň gedisine gelýär. Mundan soň gularyň gurrungy näme üçin alışmady? Hat dogrusy Gizen gurrundaşyny ýüregini açmakdan çekinni. Mürçäniň urdu Gizene kän bir ynam hemde bitin ditmeýärni duýuldy. Bakym, Gizen Gulhanyň ýygynyna ýetdi. Olaryň her türlü pikirleri bilen gümrah bolup barýardylar. Ýöne aslynda ikisiniň diýen pikiri bir zat taktady, azyk meselesi. Ýyratyň ynamyny gazanmak üçin azyk berýärdi. Alygyň biri ýerilmegi esasy şu mesele bilen baglanşyklady. Akwaýym göçüp gitmegi. Beýpli satan gyzyl eskerleriň üstüne duýdansyz şolup, olaryň ýoguny ýanmagy. Azyk gitmejçiligi. Bulan hemmesi birleşip Garaşägäniň owa komitetiniň awryna darga salypdy. Bu da garan öýlerinde şem gelen ýere dargama kopup bardy. Sowet häkimiýetiniň fiýadatyny ýoýýan, ony maskaralaýan myşmyşlar görnetini güýjäpdi. Gulhan Goşow hanyň asryny bilen owa komitetini gözden salmazga çalışýanlygyna göz ýetirnem bolsa, aýatlar hereket etmä ukyby da hukugum ýokdy. Şu ýagdaýda soňky wagtlarda Alparslan kömekçisi hemde terjimesi bolup işleýän Gizeni ýörüýte wekil edip deger hukuklar berip, Garaşäge aşybatdan ýollapdylar. Ýagdaýyň odalky gödüňine getirişinden has çalışylmy ekenligine Gizen bagdabat aňdy. Garaşägäniň oýunyna Sowetläriň ýerli häkimiýetiniň idarasy bolup durýan öýüň depesine nakdyl baýdak. Entek adamlary täze durmuşa bakan dartyp bilen okdy. Ol real bir güýje eýe bolup bilmänni. Komitet işi üçin näle, göz üçin döredileni meňdiýärdi. Gizen Gulhanyň öz güýpedine hukuguna, jogapkärçiligini oňly düşünmeýänligine, onuň bilen gurrunlaşanyny düşünip galdy. Garaşägäniň merkezden üdüňligi bir ýerde komitetiň beýle täsirsiz ýagdaýa düşenini bilen baglanşykly. Bir ýerde ahalyň gowularyny akýary, adamlara ýer bermäge, suw bermäge mümkinçilik ýokdy. Beýleseňine mürse baryp, o den nepäniň tebitlerine düme buğday ekmem hatyr alpýar. Takyrlyklarda gawun garpydan bitirýär. Anha Goşow hanyň ekrançylygym dogurçylygym bar. Ol ikisiniň aralygyna Garaşägede bolsa, şäge ýalap oňaýmasaň başga zat ýok. Beýle ýagdaýda elbetde owa komitetiniň ýylatyň göwün suwçmaz. O nirde garny doýsa şoňa gider. Demek aýytly hereketler etmeli. Garawmyň aýratynlygyny nazarda tutmaly. Teklipler taýýarlamaly. Aşgabatda gidip ýagdaýy mälim etmeli. Kömek soramaly ýa-da başaryp bilmejek işine ýapyşmalylar. Gizen gaharyny alaşatyndan çykarjak bolýan ýaly onu gadap bir debsiledi. Emma häýärlen we maýdanyna gymyllap gelýän alaşa debsilenen bilen ýürüýüşini ýetmedi. Muňa has beter ganygydan Gizen gaýyş kamystyna sawgurnyň bar güýji bilen göterip alaşaň sagyrtyna inlerdi. Dora alaşa horgurdy da barýan uruna dälle, keserini tarap göwüntülik bilen bir bökdi. Innol asla ýüremekden ýüde gurdy. Öz uruna goýberdi diýip Gulhan maslahat berdi. Gizen alaşanyň jylygyny gowşudyp, eýeriň üstüne tesini ünni çykarman bir taly motorun soň alaşa birden käýene myttallap öňümizge gatdy. Näçe kez jarlyk etseňem,
Garaşagada Sovet häkimetiniň gurmaly bolar diýip gijen lap geçiňir dedi. Bu mahal atgyranyň oýu ala gokdy. Akybaýyň ýa bilen Goşowhanam diňe atgyran däl. Eýtem garawymy terk edýärdi. Ala garga ýaly duýgur Niyaz Mehmet büküri. Ahalla oturan ýerinden ýytyrganyp garawymda inni gönençligiň ýok düşen ogluny ýene köni gurdy. Galşal büküre göçüp gelmäge çagyrypdy. Goşowhany Alparslan idarasyny ýerleşdirmegen gamyny ýen Niyaz Mehmet büküriniň kellesine gelen essemlerini elbetde häzir onuň özünden başga kişi bilen okdy. Ýöne onuň täze bir ýörelge, has dogry täze bir hile ýüz uranyny bilmeýärdi. Atyn atlanmaga taýin bolup duran Goşowhan yüklenen diýerleriň kişiräk bir kergenini eýýäm ýola tarpdy. Häzir ýurtda galan gaçan iň soňky goşlar ýygnalýardy. Goýunyň başyna 5-6 çelek suwdan doldurylyp diýerler ýüklenenden soň kimdir biri goýuny şeýdip goýup gidibermelimi diýip Goşowhan öldürdi. Urgun bilen sarhal diýip Goşowhan buyruk berdi. Goýunyň öýdüni bolsa näçek? Düýä ýükläp äkidip bolanokda. Beýle baýly taşlap gitmäge gözüň ýan bolsa bolýardy. Zomartlyk bizden garsyn. Hani bolun, uğradyk diýip Goşowhan öňe aýak bassy. Bu mahal mihmanlaryň uğradan mürşäniň ýene jegibeti daryp başlapdy. Ýarazynyň oý soňky günlerde oňa dar görünýärdi. Iň haýhaýly pursatlarda diňe ýözgüňde geňeşdalýan mürşä, häzir näme etmeligi bardy belli bir pikire gelip bilmän iki waka urunýardy. Akbaýyň ýaly. Munun ulagrak bir ýere göçmegi mürşä çykalga hatap etmeýärdi. Onuň pikiriçe, gaçyp gitmek öz günäň boyun almak bolýardy. Mürşä Aşgabatda gidip bolşewikleriň başlygy bilen iki şäg oturup atasan gepleşmek hyýalynam ente gelecek männi. Ol özüni täze häkimiýetiň öňüne jenaýat şadel, etem günäkär hatap eden okdy. Şoň üçin özüni täze häkimiýet näme üçin halamaýanlygyny, näme üçin duşman adaplaýanlygyny düşünüp bilmän helak bolýardy. Ýokardan aýdylýan dady, aşagda ýuýan olaýmasynlar diýen pikir. Mahal mürşäniň kellesine gelýärdi. Başga bir tarapdan Beýpesam onuň böwrüne sanjy bolup durdy. Oň bilen barlaşyga gelmek barady gurrunam ýokdy. Inni Beýpesam mürşäniň gan algylysydy. Häzir mürşäniň gelen iň soň karary şeýledi. Ilki bir Aşgabatda gitmeli. Soň görelmeli bolar. Bu mahal Garaşagadan Gülmatarlygyna 2 ýatymlyk ýol ýörep Şukurguý diýen oýda ýurt tutunan Akybay gelecek bardy iň az aradan ýan adam meňdeşdi. Ol bu goýuny Akgoňur tiresinden bolan bir baý adamdan 2 bagatyny satan alypdy. Ol baýlygy hemde öz adamlary bilen dagyň aňyrtyna aşmak makul bilipdi. Ýurtdan çykyp gitmek Akbaýyň özüniň geçecek işi däldi. Ol dagyň aňyrtyna bir ýurdun tagtyny biriň şägeti bilen çalşak däldi. Şonuň bilen bir wagtda olun özüniň garawymy goramak bardak hyýalynyň başa barjak zat däl ekendigini düşünüpdi. Munyň baş sebäpkäri, onuň pikiriçe halkyň agdalylygydy. Ol bu halkyň agdyny Allah da bir edip bilmändir bennesini hiletsin diýen netije gelipdi. Bennesi diýenne. O megerem özüni nazarda tutýardy. Mesele barda pikir ugruny Akbaýyň hojaly molla hemde kakady, atalyk gawşalyň o molla barda aýdan zatlar hakykatyna gelýärdi. Gawşal bir krowatyny adamlaryň agdyny alardan iki tirani bir-birine garşy goýan arabalaryň hojaly molladygyna ol berk inanýardy. Hojaly mollany özüniň daşkyrak garnaş hadaplayan berkeli mollany gülün saptyrasy gelen okdy. Onu äskermesedi, onuň göwünne degtedi. Onuň diýänine inanmasada öz ýanyny goýberip gelen okdy. Sebäbi berkeli molla öz inanmasada o adamlaryň inanýanyny bilýärdi. Bir gezek beýasira baýdy şeýaly Akbaýyň pikiriçe mollasy owa aýalsy adam ýaly bir zatdy. Şukurguýynyň töweregi Garaşagalyň kebigatyny meňden okdy. Bir ýerde ak alaňlar ýokdy. Tekil gozorly meýdan bilen giň adarlyklar agdykly edýärdi. Akbaý käte buğrawaý bilen, käte agdyklarynyň biri bilen teýrana çykýardy, awa bolýardy. Ol wagtyň öz pegdagyny hereket etmeýänligine gowy düşünýärdi. Şonuň üçin gelecekde özüne nähili ykbalyň garaşýanlygy bardy pikir etmek halamaýardy. Akbaý bir günüm hoş günüm diýen ýörelgeden uğralýan bolar şemeli. Bu günary günnelik durmuş adaty akym bilen diýärdi. Şukurguy giden bir gowaçylykdy. Diýerler boldurşýardy. Goýunlar meýleşýärdi. Gyýlar sallanjyrap, gelinler sülmerap, kim ogly ýörüp, kim gyýy çykaryp, durmuşyň üýtgüsizligini tasdikleýän ýaly. Bu görnüşler Akbaýa hem lezzet hem bir neme teselli berýärdi. Merhemet içmekçi ölüm ýastygyna ýatyrdy.
Daşından göräýme bu gedek onun ýagdaýy o diýen ýamanam däl ýaly. Birinciden ol her gün es wagtlap öýden daşary çykyp gapyň agdyna töwerek synlap oturýardy. İkinciden hemi şekilde ýaly dym oturman, gürleme go görýärdi. Ödem mesemelim dili tüýjäpdi. Emma şekili jany hopuk durýan adam huş şalamatlardy. Ol özüniň eli gürlemesiniň bir sebäp däldigini mürşä şeýle düşünürdi. Sen daşary çykyp içeri girip bilýä, gorkma diýäsiň. Men ölgüs şu daşary çykyp serhal oturmadan gorkýan. Men garrynem pakir şeýle boldy. Hasan görden gapyň agdyna çömülüp, eýlek beýlek geçýän adamlar synlap oturundur. Ol asyl o beňnäň bir wagtlygy öňünden duýup adamlar soňky ömür synlap galaýyndy eken. Dünýäden içek bolanyna adam küýsärmiş oglum. Sen kakyň ýagdaýym şeýle. Men ýöne ýere dogurlamok. Ondan mürçü ahallan bir adysykyan tebibi çagyryp getirdi. Onuň eden dermany beren maslahaty fırkawyň hal ýagdaýyny öňküsinden gowlandyrmaly. Merhemi dagy gözüňiňne urap barýardy. Ýaşulynyň halyny soramak ýakynyn daşdan gelýän adamlar bardy. Ýerbin sewitlerinden, ahal eteklerinden gelýänler bardy. Ýöne ajdar gelen okdy. Sa gelip ýörkädi. Ajdaryň ejesini kakanyny görmäge gelip hedil bermeýändigine kän gedek göwüni galan merhemi dagy. Beýle ýagdaýda kaberin onuň gary bermegine garaşýardy. Käte daşyna çykaryp käte içine talyp garaşýardy. Şekilje sonra ol nazar hemde enen aýyn zarly göre mürşä bakýardy. Mürşä bolsa oňa dogry garap bilmän tapajaklaýardy. Beýle özüne ýüz berilmeýändigini bilse-de ahyry ker bagşam geldi. Taňyr salamynyň allaryny tamakynlyk almady ker bagşy. Bu gedek köýne dostunyň diliniň süýjänligine haýran galdy. Şo wagtyň özüne onuň ýarpy öwresini ýitirip ýüplük ýaglyp galandygyny görüp hyrçyndy işledi. Haýsyana bakşagyma ha bilem ok görün diýip merheme dagy esli salym gapa garap oturdy. Inni ajdar janym bir göräýdim. Ker bagşy teskinip gitdi. Şekilje hamsyp beýlesine urildi. Diňe mürşe kakasynyň baş gözünden bir bolşuny taklap oturdy. Birden kawul gowsuny sylap ataja ardyny. Ondan kakanyň atşyr ýal bolup giden elini goýup assaja sypalamaga başlady. Azdar janym bir göräýdim diýip merheme dagy ýene dillendi ýudundy. Bu gedek mürşe ýetini çykarmagy tutup bilmedi. Kaka ajdar bizden geçdi. Oňa garaşyp oturma diýip ol herlin bäri aýdyp bilmän oturan sözleriň hemmesini bir bada daşyna çykardy. Şekili jaň bogadyndan diýen ýaly bir ses çykdy. Kerbaşy ank bolup mürşä gözlerini aýlady. Merheme dagyň nazary bir nokatda doňup galdy. O ne hili diýip ýaşyl bir haýukdan soň öňkülerine maskanda ses berildi. Mürşä kakasynyň goluny sypap oturuşyny düşündirmäge başlady. Men öňüň aşybady gidimde oňa tataşdym. Tötänden. Men bir edaraň başlygyny görmäge nowata durkam. Ol şu edaradan çykyp gelýärkä, meni görüp allany çykyp boldy. Salam bermäge gorkdy. Merheme da gözlerini tüsedi, dinlep yatan eken. Gorkdy diýip ol geňergenine. Hawa salam berip bilmedi diýip mürşä sözüne dowam etdi. Menem gurgunmyň diýmedim. Diňe kakyň ýagdaýyndan habaryň barmy diýip seslendim. Ol gabagyny gaharly galdyrdy da. Men rewolýusiýadan başga dogalmam ýokdur. Atamam diýdi. Şeý diýip ýüzüme seretmän öz uğruna gitdi. Menem ýüzüne tüküren ýar bolup galdym. Bu sözleri mürşäden başga bir aýdan bolsa, oňa içerdäkileň ynanmajakdygy elbetde mälimdi. Mürşäniň habary ony dünýä iýinlerin adamlary ýyllarym uruna döndürdi. Şekilje gepläp bilmän boz ýaz bolup, bir elini ýüreginiň üstüne goýup, beýlekelini agdyna ýetirdi. Merheme dagy utanjyndan hiç kime de teredip bilmän, hereketsiz gözlerini açyk tüýünüge dikdi. Öýüň dagdanan ýataryn gapysy şarkylap açyldy. İçeri kürse vuran yel, ojokdan külük atışıklı uçkunlar köksarladyp, dumlu duşatı sıradıp goýberdi. Daşarda harata topýady. Soňlama. Büýüliň aşlygy ýekawir adamlaryň ýüzüne däl, edem tebigatyň ýüzüne çykypdyr. Şo günem garawmyň asmany topragyň damaryndaky ılgarda guradyp barýan goýran edici ýeliň tot-tolany bilen örtülip durdy. İl günmüni bet wagtly ýörýär. Men düýäme odun söp ýükläp, obamy durup gelýärdim. Ahal bazaryna odun söp satmak her näçe binamyslyk bolsa-da, şeýtmäge mejburdum. Özüm ýutup guýda turýan. Şo guýunyň başynda öň 15 öýle turýardy.
köpüde golaydaky guralan kalhoda geçip gitdi. Bize de kalhoda girdip gün veren oklar entege bolya bile yaşap ýörüz. Gadagyny tutsora elbet girmeli bolar. Ozal Yusuf Guyda oturyan beýleki adamlar ýaly menem mürse baýyň hyzmatyny edýärdim. Takarsow, adarsow ýerleri düme gawun garpy buğday arpek ýerdi. Hudaýlygym aýdýan. Mürse baýdan zorluk gördüm diýsem ýa bolmasa o hakymy ýa diýsem ýalançy. Özümiz oň işe almagyny haýyş edip bardyk. Mürse baý bize aş hortaklady diýmege dilim baranok. Mudama garnymyz dok egenimiz bitin boldy. Açlyk diýen bela ennini ýaýrady. Hawa Yankaydı şum ýaly düýeli oba gaýdyp gelýärdim. Allah janlarym. Huşum gaçmadyk bolsa gün giýje ýyla ýadyp barýardy. Ahal ýoluna kötürlüğün aňyrtyndan adam sesleri eşdildi. Kürtdürüp durdum. Ýagyň daşyndan içaman diýen nakly ýerip gaçaklaman dogry gitmek ýüregime dudum. Ondan soň görende atlam. Şeňe dişime görä gyzyldan iki atlary aklardan birini öňlerine salyp aşgabadyp barýaka. Aklan atryady bulun üstüne gelipdir. Şol atryadın baştonunyň gyzyllaryň adamyny beren soragy, şeýle hem oňa berilen jogap şinnem gulagymda ýaňranyp dur. Aklan atryadanyň baştonu. Ýaraw ýaşy ýigitler, öňüňizde salyp barýan adamyňyz da biri tanyş. Ýöne öňüňizi tanamadyklar kim bolarsyňyz? Gyzyllaň adamy. Biz döwletiň wekili. Kulagy eltilmeli ýerine alyp barýar. Aklan atryadynyň baştonu. Bine Bolşevikin adam bolup beýle howply uzak şola ýola aglyk çykmakdan gorkmadyňyzmy? Gyzyllaň adamy. Biz gorkaklardan däl. Jenaýetkär eltmeli ýerine eltip tapşyrmaga päsgel bermediligiňi talap edýär. Aklaň atryadanyň baştony. Ýeri. Bu göz gulban edip alyp barýan adamyňyz näme jenaýet edipdir? Beriniňiz diýmedimi? Gyzyllaryň adamy. Kulak bolup halkyň hakyny sorup gelipdir. Baý kulak bolsa biz sınıf hökmünde ýok edýäs. Aklaň atryadanyň baştony. Garyplyk ýa-da baýlyk haçandan mer jenaýet bolýarmyş. Bize gümüş içinde planı ganymy sordu diýen gep hiç kimden eşitmedik. Takdirinin değerini gördük. Hakkını alış ediyeni gördük, bu doğru. Özümüz de Hudaýa şükür o diýen garypdär, ırskyrlyň nägiligimiz ýok. Diýmek siz menem öňüňe salyp gidibermeli. Päliňize gowda eken. Gyzyllaň adamy. Biziň siýasatymyz adalatly, hemmeler deň tutýar. Hemmeleri deň hukukly diýär. Aklaryň atryadanyň baştony. Bine. Hemmeleri aç ýalaňaç diýseň dogry boljak ýaly. Men ýigrenligim ýarany şunu bilip goýum. Biz sizi akem tanaýas. Siziň maksadyňyz dogana garşy öjükdirmek, ogly atasyna garşy güýçgürmek, goňşuýyny goňuşdyna şuullatmagy yrmak. Siz ýokanyş getel. Başgalar ýokoşmazlyk üçin onu ýok etmek gerek bolýar. Kelemeň urup bilýärmiň? Bakymrak bol. Şundan şeýle waka bolup geçdi. Gyzyllaň adamy gapdarynaky tümmeň üstüne togutup çykdy. Ene onuň aýdanlaryndan ýadynda galany. Siz allapdyrlar. Gyzyllaň size ýamanlygy ýok, ýagşylygy bar. Siz ters ýolda gitmäň dogonlar. Dogry ýola düşek bolsaňyz, bagtly bolmak isleýän bolsaňyz biziň tarapyma geçiň. Çykan gümpüllü. Oňa sözüni soňlatdyrmady. Ol aklaryň atryadanyň baştonunyň atyn okundan diň arkanyny serilip gitdi. Aklaň öňüne salyp barýan piýadasy oturuny ýerinden laňa dikelip iki elüle ýüzüni tutdy. Bir mürçebaýdy. Serrelip gideniň bolsa onuň süýtde şenesi ajdardygyny eşitip galdym. Ol milisiýada işleýämiş diýip ulawma ýeripdi. Ajdary atan buğrawaý mukawydypdyr. Şundan 2 günden soň şagalaryň ak şaganyň üstüne oýnaşdyryna syn edip, öýümden gapdaryna gerşiň üstüne oturdum. Gün guşlugy galany surlardy. Birden depede üýtgeşik gürrüllü gulagym ýyldy. Seretsem, hakit aýroplan, 2 kanat aýroplan. Şagaly onu görüp oýunlaryny ýatdan çykardylar. Aýroplan dik tepämide gelenine öňküsinden has aşaklady da birden käbiri seçmeň okuna tutdy. Şo seçme şagalyň biriniň gulagyny deşip geçipdir. Onuň sırlaýan sesine aýarlar ýerlerden ylgaşyp geldiler. Aýroplan gelişi ýaly ýok horlap günür tabaka gitdi. Biz bolan waka akyl getirip bilmän ank bolup galdyk. Soň bu awatda dürli myşmyş ýaýrady. Şo myşmyşlaryň birinde gyzyllar aýroplan bilen buğra baýyň atryadany. Kimde öz nökerleri bilen ataşkan mürçebaý gözleýärmiş.
Biri seçmä tutanam şol aýrapylanmyş diýip tasdiklanýardy. Gözleýän adamlaryny tapyp bilmän zan ýaryp şeýden bolsa gerek diýip saklaýardylar. Bir çynmy, ýalanmy? Onçadan bilemok. Aýdanlaryň dogurdugyny barmak basyp tasdiklaýan. 22 sentýabr 1933-nji ýyl. Şaýadyň görkezmesinden. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň körler we kerler üçin kitapxanasynyň ýazgy ediş we köpeldiş bölümine ýazga geçirildi. Sesreşdori Husan Ataýew, ýazgylar kompýuterde tiýmarlan Abdulkerim Aýdowduýew, okady Settar Abduýew.